Salam mähriban doganlar, giç ýagşy eziz ildeşler. Hemmelere mähirli salam. Hemmäňize berk jan saglyk diläp, bu günki il-gün bähbitli gepleşigimize başlaýarys. Bilinşi ýaly, soňky döwürlerde esasanam daşary ýurtdaky türkmenler taryhyň möhüm sepgitlerini başdan geçirýär. Taryhy bir tarapa goýduk, indi şu günki güne dolanyp gelsek, hatda sentýabra dolanalyň, 25-nji sentýabrda daşary ýurtdaky türkmenler ullakan bir pursady elden gidirdi. Ýagny biz daşary ýurtda özüne aktiwist diýen, watansöýer diýen ýa oppozisiýa diýjek bolýan kim bar bolsa, şularyň hemmesi bileleşip bir lobbi döretmelidi. Lobbi işini alyp barmalydy. Şu Türkmenistanda täzeden Türkmenistandaky bikanun hökümediň, režimiň özüni kanunlaşdyrmaga synanyşýandygyny biz halk köpçüligine, halkara köpçülige düşündirmelidik. Ýöne muny düşündirip bilmedik. Şuny düşündirmegimizde esasy päsgelçilik döreden adamlar indi şu günki gün, şu günki günde öz aýybynyň açylmazlygyny isläp, bize garşy hüjüme geçdiler, bize garşy töhmede başladylar. Hawa, indi bul öz aýybynyň açylmagyny islemänsoň bul adamlar türkmende žurnalist ýok, aý žurnalistika şeýle zat, hiç kim taryh bilenok, hiç zat edenok. Hawa, onda türkmende, türkmende. Gowşuthan sag bol, Watanym senem Garajaoglan, Robert we beýleki tomaşaçylar hemmäňize mähirli salam. Onda näme etmeli? Türkmen halky üçünji diktatorlyk Türkmenistanyň içinde boljak diýip ýörkä, asyl üçünji diktatorlyk Türkmenistanyň daşynda boljak bolýan bolsa nätjek? Şoň üçin şu günki günde indi bize gelip gowuşýan köp sanly haýyşlary nazarda tutup, şu gün ok ýaýdan çykdy, il ogrularyna şu gün halk üçin jogap bermeli diýen netijä geldik. Şoň üçin hem Türkmeniň kanalyndaky şu gün taryhyň ugruny, akymyny üýtgetjek şu gepleşigiň, söhbetdeşligiň myhmanlaryna hoş geldiňiz diýmek isleýän. Erkin Ses metbugat toparynyň, Erkin Ses kanallarynyň ýolbaşçysy hormatly Ragip Kämil Ilbegi, Ragip Kämil Ilbegi il-gün bähbitli Türkmenim kanalynyň bu günki seljeriş, düşündiriş gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk, sag boluň. Teşekkür ederim dawetiniz üçin. Şeýle-de ençe ýyldan bäri kelle goltukda egin-egne berip, şu Türkmenistanyň ilçihanasynyň, konsulhanasynyň bütin daşary ýurtlardaky içalylarynyň, şugulçylarynyň hemmesiniň üýşüp daşymyza aýlanan wagty diňe ikimiz bolup şolara bir stolda diňe ikimiz bolup oturyp şolara Türkmenistanyň hakykatlaryny, hak-hukuklaryny ýekän-ýekän düşündiren meň bir dostum bar. Baş dostum. Bile göreşen, şu wagta çenli onlarça ýyllap göreşen dostum bar, Rozybaý. Rozybaýy hemmeler Azatlyk Radiosyndan graždan aktiwisti diýip tanaýar. Rozybaýy tanamaýan ýaşlar tanaň. Azatlyk Radiosynyň arhiwine serediň. Ýa-da Türkmenistanyň soňky täze taryhynyň soňky döwürlerine, soňky 20, 25 ýyllyk etabyna serediň. Rozybaý, senem gepleşigimize hoş geldiň. Hoş gördük Döwlet. Hormatly teletomaşaçylar, birinji men söz nobatyny Erkin Ses kanallarynyň bölümleriniň ýolbaşçysy Ragip Kämil Ilbege bermek isleýän. Ilbegi, ynha, Täze Türkmenistan kanalynda şu seň bilen baglanyşykly bir nägilelik bildirildi. Şeýle diýdiler, sen bir olaň seň taýýarlan wideoňy paýlaşmagyna rugsat beripsiň, soňam olar paýlaşandan soň öz kanalyna goýandan soň sizem şikaýat edipsiňiz diýip şolar ýalaky neme geldi, jogap geldi. Ondan soň bir jüýjejik aýdýa şular ýalaky men Döwlet Baýhana berdim diýipsiň kanaly, ondan olam meň bilen gepleşjek bolup gepleşibilmändir. Hawa erkek bolsaň gel şeýle beýle diýip şolar ýalaky aýdýalara syçanam diýä näçe wagtlap diýä pişik görmese özüni diýä ýolbars hasaplaýar diýä. Ondan şolar ýalaky aý bolýa indi o jüýjejikler öz jüýjeleri bilen meşgul bolsun. Kämil Ilbegi şu ýagdaýy düşündirseňiz Umuman şu awtorlyk haky, telif haky ile ilgili konu nedir ya? Ben anlamadım bu konuyu. Kimse anlamadı daha doğrusu da. Herkes kendine göre ahkam kesti. Evet. Aslında konuşulup anlatılması gereken pek çok şey var. Ee, ancak konuyu sadece buna bırakacağım. Ee, bunun üzerinde e, konuşacağız sizlerle. Yani e, Safar İklim Bey'in açıklamaları, sonra kendine ya da Merdan denilen e, arkadaşın açıklamaları üzerine konuşacağız. Aslında konuşulması gereken pek çok insan var, pek çok kanal var, pek çok konu var. Ama buraya e, yoğunlaşalım. Birincisi onlardan kaldırmalarını istediğimiz video e, Safar İklim Bey'le yapmış olduğumuz bir sohbet Erkin Ses kanalında. E, bu bizim İlk yayınlarımızdan biri e, biz Azat Hayit Bayev'le e, Nur Muhammed e, Hanımov ile e, bir iki Türkmen aktivist ile sizlerle ve ardından da e, Sapar İklim Bey'le bir sohbet gerçekleştirdik. Sapar Bey'le iki yayın yayınladık. Daha sonra da bir de toplu bir şekilde siz, e, Muhammed Deveci Bey, Sapar İklim Bey, e, Murat bir yayın gerçekleştirmiştik. Bu üç tane yayın var Safar Bey'le ilgili. Ee, ilk yayınımızı onlar yayınlamışlardı. Bunun için benden izin de almışlardı. Ben izin de vermiştim kendilerine. Yayınladılar. Aylar beri de o yayın orada duruyor. Hiçbir problem yok. Peki aylardır o yayın orada durmasına rağmen neden e, kanallarından kaldırmalarını istedik? Şundan dolayı yaklaşık 1-2 aydır çeşitli yayınlarında alttan alttan e, e, imalarla e, bizlere, sizlere karşı e, hoş olmayan yakıştırmalar yapıyorlar. Bu birincisi. İkincisi e, 70 yaşını aşmış bir adam var orada. Sapar İklim. Ama konuşma usulüne baktığınızda, adabına, ahlakına baktığınızda ağzından hiç bok eksik olmuyor. Eğer Çünkü ki o benim bokun mafyası. O bokun efendim, mafyası. Şimdi efendim, bok tuvalette olur. Başka yerde olmaz. Ama böyleleri de var. Tezek kurumuş yani. Yıllar geçmiş kurumuş. Şimdi, şimdi ben e, burada Sapar Bey'e vesaire şuna buna şey etmiyorum. Ben şimdi ne Sapar Bey'i tanırım ne diğerlerini tanırım vesaire. Ama birilerini tanımak için ya iş yaparsınız ya yola çıkarsınız ya evlenirsiniz. Bu üçüyle insanları tanırsınız. Böylelikle biz bu insanı tanıdık. Dolayısıyla işte e, Türkmenlerden gazeteci çıkmamıştır. Kim Türkmenden bir gazeteci çıktıysa bok yemiştir dedikten sonra ben onlara karşı biraz mesafeli yaklaştım. Çünkü hem size karşı hem bana karşı ahlaksızca e, bir üslup içerisine girmişler. Bundan daha önce de gazetecilerle alakalı bir yayın yapmışlardı. Türkmenoğlu, o da onların adamlarından biri. O kanalda sanki bütün gazeteciler yalancı, alçak, sahtekar, üçkağıtçı demeye getirdiler. Allah Murat Rahim'den ötürü. Allah Murat Rahim'e direkt cevap veremediklerinden dolayı bu şekilde cevap verdiler. Halbuki Allah Murat Rahim'in pek çok sorusunu da yanıtsız bıraktılar. Madem öyle Allah Murat Rahim'e yanıt versinler. Sorularına yanıt versinler. Zaten benim de sorunlarıma yanıt vermediler. Çünkü iftira atıyorlar. Yalan söylüyorlar. Asıl alçaklığı kendileri yapıyorlar. Birisi de sorunca üzerine gidince bunun doğrusunu söyle deyince doğrusunu söylemiyorlar. Delili nedir deyince delil yok. Sadece iftira var. Örneğin bizim yayınımızda Murat Kurbanowa DVT'nin e, ajan olduğu e, söylenmişti. MHM ile çalıştıkları, KGB oldukları söylendi. Hatta bununla alakalı bir de video yaptılar. Biz yayınımızda tam 5 kere Sapar İklim Bey'e sorduk. Murat Kurbanov ajan mı? Devlete mi çalışıyor? MHM'ye mi çalışıyor? KGB'ye mi çalışıyor? Cevap veremedi. Neden? Çünkü yalan söylemişti. Eğer ki doğru olsaydı çıkartırdı belgelerini derdik evet bu adam DV, DVT ve Murat Kurbanov işte ne bileyim e, diğer o savcı adını unuttum. E, Kaka Murat Hıdırov vesaire bunların hepsi e, devletin adamıdır, e, ajandır vesaire derdi. Ama diyemedi. Şimdi o, Kaka Murat olayı ayrı yerinde kalsın. Bu Murat Kurbanoğlu'na alakalı bir yayın yaptılar. İçi boş, boş. Onun Aşkabat'a gittiğini söylediler. Uçak yok, helikopter yok, jet kalkmamış Fransa'dan. Araştırdınız mı? Fransa'daki uluslararası havalimanlarını kontrol ettiniz mi? Yok. Aşkabat'ta hangi sefer sayılı uçakla girdi belli değil. Ne zaman kalktı, hangi saatte ne zaman indi belli değil. Neye göre Murat Kurbanov'un Aşkabat'ta olduğunu söylemişlerdi? Facebook, yeni bir tane Facebook sayfası açıyor. Adam Türkmenistan kökenli, Türkmenistanlı bir aktivist. Oraya da işte Türkmenistan gözüksün diye taşındığı yerine Türkmenistan yazıyor. Ha işte diyor ki Türkmenistan'a gitti. Halbuki bunu yazabiliyorsun. Bunu Sapar Bey'e söyledim inanmadı. Yok bunu yapabilmek için Aşkabat'ta olman gerekiyor dedi. Sapar Bey yaşlı bir adam. Facebook'tan, teknolojiden, Twitter'dan, WhatsApp'tan anlamaz. Ama anlayanlar var. Sözüm ona genç ve aklı çalışan. Hatta Ama sen mucit diye onu övdün. Efendim? Sen mucit diye övdün ama onu. Şimdi ben yine değer veriyorum. Yani Türkmenden de akıllı Niye reklam ettin ama onu? Gerekiyor. Oraya da gelirim. Oraya da gelirim. Ya Türkmenden de akıllı mantıklı birisi çıkması gerekiyor. Her neyse yani bakın şimdi ben e, parantez içinde şunu söyleyeyim. Onun geçmişiyle alakalı pek çok şey söyleniyor da benim ahlakımda yok. Milletin e, geçmişini çıkartmak, ayıbını açmak. Çünkü onunla aynı dönemde ben yaşamadım. Onunla aynı dönemde yaşayanlar konuşsun veya siz anlatabilirsiniz. Ama ben desem ki Sapar iklim hırsızdır. Bu benim elimde delil yok. Delilsiz konuşmuş olurum. Yani karşıdaki adamlar delilsiz konuşuyor. Bir nevi ben de iftira atmış gibi olurum. Ama birilerinin kanıtları var, delilleri var ki bizlere de söylüyorlar. Şöyle şöyle böyle böyle oldu diye. Şu kadar para şu dönemde şöyle gitti. Artık hırsız mıdır, hortumcu mudur, o, Niyazov'un parmağında oynatmıştır. Onları başka adamlar anlatsın. Ha, ben niye mucittir dedim? Şundan dolayı buluşlarım var dedi. Buluşu olan adama mucit denir. Kadar. Yani neticeden sapar iklim şeytan değil, canavar da değil. Ama e, görüldüğü üzere e, ahlaken konuşmayı bilmiyor. Yani devlette görev almış. Sovyetler döneminde, Türkmenistan'ın ilk bağımsızlığı döneminde devlette görev almış. E, özel şirketlerde görev almış, büyük şirketlerde çalışmış ama henüz konuşmayı bilmiyor. Ağzından affedersiniz bok eksik olmuyor. Ve hem izleyicilere hem de konuklara duymuş olduğu saygıyı işte biz yayın içerisinde sigara içmeye gitmesiyle e, gördük. Hani e, ilaç vaktim geldi, ilaç içsem anlaşılır, su içeceğim anlaşılır, tuvalete gideceğim anlaşılır. Ben bir sigara çekim geleyim. Siz ne konuşursanız konuşun, boş konuşacaksınız. Çok önemli değil, dinlemesem de olur. Ben bir sigara içeceğim, geleceğim. Yani du duman olarak savurduğum her şey sizin söyleyeceğiniz her şeyden daha kıymetlidir demeye getirdi. Biz yine sesimizi çıkartmadık. Şimdi ben siyasi bir aktör olarak görev yapmıyorum. Ben gazeteciyim. Tabii onlara göre kimse gazeteci değil. Bütün milletlerden gazeteci çıkar. Uganda'dan, Kenya'dan, Hindistan'dan ama Türkmen'den çıkamaz. Neden? Çünkü Türkmen milleti onlara göre cahil, aptal bir tek kendileri zeki. Bir tek kendileri iş yapabilir. Ee, siz bir soru sordunuz hani konu buraya dağıldı. Keşke o mucidi söylemeseydiniz. Ben sözümü bitireydim. Ee, sıra sıra giderdim. Velhasıl e, onların bu kötü sözleri, pis yakıştırmalarından ötürü ben rahatsız oldum. Yani madem ki biz böyle adamız, bizimle bir yayın yapmışsınız, kaldırın. Bu kadar. Gerek yok. Ee, bunu dramatize bir hale de getirmelerine gerek yok. Kanalları da şikayet edilmedi neticeden. Ee, bu videoyu kaldırın. Tebligatı gönderdik onlara. Bu kaldırıldı bu kadar. Bu video bana ait kaldır. Bitti gitti. Benim bu Taze Türkmenistan veya işte bu Kenine veya Merdan veya işte diğer arkadaşlarla işim olmaz. Şunu söylemek istiyorum. Ben dediğim gibi hiçbirini tanımıyorum. Erken Ses ile biz bu insanları tanıdık. Önce e, Merdan ile yani adını öyle söyledi ama yayında kendine söylüyor. Belki de başka bir adı var bilemiyorum. Bu arkadaşla tanıştık. Bu arkadaş önce işte e, kendi gruplarına çekmeye çalıştı bizi. Ben dedim ki kardeş ben Arapsız bir adamım. Bana ne yani? E, iyi adamsın, hoş adamsın vesaire böyle diyen adamlar bugün işte bu e, Türkmence bile konuşamıyor. Yani Türkmenistan'ın resmi Türkmencesini konuşamıyor. Ben Ersari'yim ve bir Ersari Türkmeni gibi konuşabiliyorum. Ha, demek ki onlar Türkmenistan'ın resmi Türkmencesini konuşmayanı Türkmen sanmıyorsa, Türkmenden saymıyorsa demek ki Taze Türkmenistan denilen kanal ve kendilerine Kızıl Elma denilen Türk ülküsünden ve Türklükten de uzak olan bu insanlar Irak Türkmenlerini kesinlikle Türkmenden saymıyorlardır. Çünkü Irak Türkmenlerinin eğitim dili, günlük konuşma dili, televizyon dili, basın dili, edebiyat dili Türkiye Türkçesidir. Suriye Türkmenlerini saymıyorlardır. Çünkü Suriye Türkmenlerinin günlük Türkçesi, edebiyat vesaire Türkçesi Türkiye Türkçesidir. Lübnan Türkmenlerini kesinlikle saymıyorlardır. Çünkü Lübnan Türkmenleri artık Türkmence'de, Türkçe'de konuşmuyor. Arapça konuşuyorlar. Dolayısıyla dünyanın pek çok bölgesinde yaşayan, mesela Kafkaslar'da yaşayan, Kırım tarafında yaşayan, Balkanlarda yaşayan, Anadolu'da yaşayan Türkmenleri Türkmen yerine koymuyordur. Şimdi Anadolu'da da Türkmenler yaşıyor. Hem de 2000, 3000 değil milyonlarca Türkmen yaşıyor. Akdeniz olduğu gibi Türkmen, Ege olduğu gibi Türkmen, İç Anadolu olduğu gibi Türkmen. Karadeniz'de bazı yerleşik yerleri var. Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da bazı bölgeler var. Büyük Türkmen köyleri var. Şimdi buradaki Türkmenler Türkmenistan'daki bu resmi Türkmence ile mi konuşuyor? Türkmenistan'ın resmi Türkmencesinin tarihi ne zamana kadar ki? Nereye dayanıyor? Yani sonradan zorlaştırılmış boylar arasında, kabileler arasında iletişimi koparmak için oluşturulmuş olan bir dil, bir resmi ağız. Neticeden e, bunlar demek ki Türkçe'ye yakın bir şekilde de siz konuşursanız mesela bizim dilimiz Ersari Türkmenlerini hiç o zaman Türkmenden saymayacaklar. Bu yanlış. Hani Kızıl Elma? Nerede kaldı Kızıl Elma? Hoya dernekleri var. E, girmiyorum da sadece isim olarak söylüyorum. Hani Büyük Turan, Büyük Türkistan, son böyle fetih edilecek yere kadar Büyük Türklük, Büyük Türkmenlik ne olacak şimdi? Herkes Türkmenistan'ın resmi Türkmencesini mi konuşacak? Bu dili konuşan kaç milyon adam var ki? Peki bu dil dünyaya ne bırakmış? Bu dilde sinema filmleri mi var, tiyatro mu var? Bilimsel buluş mu yapmışlar? Hangi üründe, hangi teknolojik üründe işte Türkmence kullanım kılavuzu var doğru düzgün? Ha, direkt Türkmenistan'a satış yapmıyorlarsa. Hangi dünya dilleri arasında mı? Bu en büyük yanlışlarıydı. Diğer yanlışları istihbarat konusunda. Sapar Bey mesela övünüyor bizim istihbaratımız var diye. Eğer istihbaratı bu oğlanın elindeyse yanmışlar. Birincisi yalan söylediler bütün DVT'ye ve DVT'ye destek olanlara ajan dediler, hain dediler, dönük dediler. Murat Kurbanov'a ajan dediler. Onun hakkında bir de yalan iftira yaptılar. Hiç Allah'tan da korkmuyorlar. Ahiretten de korkmuyorlar. Ya biz nasıl hesap veririz? Bizim elimizde delil olmadan düşmanımıza dahi nasıl iftira ederiz demiyorlar. Onurlu adam, şerefli adam, haysiyetli adam, mert adam, iffetli adam, helal süt emmiş adam düşmanına dahi iftira edemez. Bak düşmanınla yumruklaşırsın. Düşmanını gider döversin. Tamam mı? Düşmanını hatta söversin ama iftira atmazsın. Çünkü iftira attığında sen kendinin güvenilmez, alçak, iffetsiz, şerefsiz bir adam olduğunu göstermiş olursun. Bunlar Murat Kurbanov'a Aşkabat'a gitti dediler. Adam Aşkabat'a gitmemişti. Fransa'daydı. Adamın bir pencere camındaki demirden dedikodu çıkardılar. Vay efendim Aşkabat'ta bu Türkmenistan'a özgü demir perforje camlara takılan demir parmaklık diye. O kadar paranoyak, o kadar manyaklar ki bulacak hiçbir şey yok. Oradan bir şeyler çıkartmaya çalıştılar. Sonra bu yine kendine denen e, istihbarat şefi Murat Kurbanov'un beni arayarak işte ben Tonga'ya düşeceğim. İyi ki böyle şeylere düşmedim. Çünkü gazeteci dediğin Elinde bir veri olması gerekir, bir belge olması gerekir. Onun üzerine konuşması gerekir ki ihale senin üzerine kalmasın. Dersin ki ben şu belgeye göre konuştum. Ben şu adamdan aldığım veriye göre konuştum. Hani hiçbir şekilde ne kanunen ne insanen sen suçlu olma diye veri üzerine konuşursun. E oradan arıyor İstanbul'dan. Diyor ki işte bu Murat Kurbanov diyor. Türkmenistan'ın parasını Fransa'ya kaçıran e, kişilerden biri. İşte yapmış olduğu ticareti de Türkmenistan'dan kaçırdığı parayla yaptı. E, Fransa'da Türkmenistan'ın kara para aklama şeyi. Türkmenistan'dan çalınan paraları Almanya'da işte Berdi Muhammedov'un yeğenleri Fransa'da da Murat Kurbanov aklıyor, temizliyor. O yüzden böyle şirket kuruyor. Veya Murat Kurbanov'un güvenlik şirketine kurmasını da işte bu KGB ajanı olduğu için KGB'de, MHM'de üst düzey albay güvenlik şirketlerini işte bu ajanlar, polisler, emniyet teşkilatında çalışmış olanlar açar diyor. Aptalca bir düşünceyle. Tabii ben bu Tonga'ya gelmedim. Ama e, bundan biraz bahsetmişlerdi o videolarında. Videoları baştan aşağı yalan üzerine. Ben Murat Kurbanov'u tanımıyorum. Sapar İklim'i ne kadar tanıyorsam Murat Kurbanov'u da o kadar tanıyorum. Ama söylemiş oldukları deliller tamamen yalandı. Ha, olabilir. Belki Murat Kurbanov ajandır ama söylemiş oldukları şeyler delilsizdi. Bu onun ajan olduğunu göstermezdi. MHM'ye çalıştığını göstermezdi. Varsayımla konuşuyorlar. Ve bunlar devletin yönetimine talipler. Sapar Bey yayın içerisinde ben çok üstelemedim. Üste, üstüne gitmememin ana nedeni şudur. Biz bu zamana kadar hepsi bir araya gelsin, birleşsin, güzel bir çalışma ortaya çıkarsınlar dedik. Murat Kurbanov ve Muhammed Deveci yapmış olduğumuz yayında böyle başlarını resmen yere eğip dediler ki ya sen bizim büyüğümüzsün, aksakalımızsın. Hadi önden sen git, biz de arkandan gidelim. Tamam sana tabi biz olalım. Sen bize gelmiyorsun ya, sen bizimle birleşmiyorsun ya. Tamam, ağa da sensin, paşa da sensin, başkan da sensin, büyük de sensin, aksakal da sensin, prezident olacak olsan sen ol. Biz senin izinden gidelim, biz yardımcı olalım. Yeter ki Türkmenistan'daki demokrasi hamlesini yerine getirelim. Yeter ki halkımız için bir şeyler yapalım dedi Murat Kurbanov yayında. Sonra ne oldu? Gülüştük, eğlendik, mutlu olduk, iyi bir şey oldu. Onun da egosu kabardı. Dedik ki bunun devamı gelsin. Bu yayınların devamı gelsin. Neden? Çünkü Türkmenler ilk defa şu son bir yıl içerisinde özellikle ilk defa motive oldu adamlar. O yayını izleyen herkes sevindi. Herkes mutlu oldu. Çünkü bu insanların bir araya gelip gerçekten Türkmen milleti için, Türkmenistan devleti için, Türkmen halkı için, dünya Türkmenleri için bir şeyler yapabileceklerine inandılar. Hele Muhammed Deveci sağ olsun, Murat Kurbanov sağ olsun. Onların o açıklamalarından dolayı ha diyebilirler birisi. Ya Murat Kurbanov kurnazlık etti de diyebilirler. İyi de kardeşim o adam hamlesini yaptı. Madem öyle sen de bir hamle yapacaksın. Kaçmayacaksın gerisini. Ya bunu işte bütün e, desteği sana veriyoruz. Sana, sana tabiiz. Seninle bütünleşeceğiz. Senin izinden gideceğiz. Veya federatif bir şey kuracağız gibi algıla. Ya da bir satranç hamlesi gibi. İşte bu çakallık yaptı gibi algıla. Fark etmez. Sen de bir hamle yapman gerekirdi. Peki bunlar ne yaptılar? Bu yayından yaklaşık 3-5 gün sonra ben Sapar Bey'i aradım. Ha bu arada Sapar Bey demiş ki benim peşimden koştu röportaj yapmak için. Sapar Bey ne popstar, ne başbakan, ne bakan, ne devlet bakanı, ne milletvekili hiçbir şey. Türkmenistan'dan ayrıldığı günden beri Türkmenistan'a pek bir faydası dokunmayan, hatta hiçbir faydası olmayan, zengin olduğu halde, parası olduğu halde mesela bu kadar Türkmen derdi varsa soruyorum Sapar Bey bu zamana kadar 20 yıl içerisinde kaç tane Türkmen çocuk okuttu? Kaç tane Türkmen dul kadını maaş veriyor? Hastahane mi yapmış? Okul mu yapmış? Yurt dışında Türkmenleri mi iyi temsil etmiş? Orada İsveç'te, Danimarka'da, Norveç'te gezmeyi biliyor ya. Buralarının radyolarına çıkıp Türkmenistan'ı anlatmış mı? Avrupa'ya geziyorlar ya. Türkmenistan'da benim ülkemde böyle böyle ihlaller var. Böyle böyle suçlar var. Uyanın Avrupa milleti, destek olun Avrupa milleti, demokrasi demokrasi diyorsunuz da bizim ülkemizde millet işte kan ağlıyor deyip 24, 25 belki 30 yıla yakındır Avrupa'da ne yapmış? Sivil toplum örgütü mü kurmuş? Dernek mi kurmuş? Madem öyle içinde bu kadar Türkmen sevgisi var. Şu son bir yıla kadar niye dernek çalışmalarına girmemiş? Niye İstanbul'da bir tane dergi çıkartmamışlar? Neden bir tane gazete çıkartmamışlar? Niye bir radyo kurmamış? Neden bir televizyon kanalı kurmamış? Neden adam gibi bir YouTube kanalı kurmamışlar? Buradaki insanları eğitelim, öğretelim. Demokrasinin, adaletin, insanlığın ne olduğunu biz bunlara öğretelim de bu adamlar da gitsinler Türkmenistan'da haklarını kazansınlar, mücadele etsinler dememiş. Neden? Çünkü vizyonu yok. Aradım. Sapar Bey'i aradım. Niye? Türkmen halkı için. Bana ne? Bizim derdimiz reyting olsa biz başka şeyler yaparız. Çünkü ona değer veren sürekli yazıyorlar. Sapar iklimden konuşur musun? Sapar iklimden konuşur musun? Konuştuk işte. Siz de onu dinlediniz. Bir şeye şahit oldunuz. Şey, şey, şeyden başka bir şey dememesine ve konuşamamasına, elinde hiçbir şey olmamasına, yalandan ve iftiradan başka hiçbir şey olmamasına şahit oldunuz. Bu son bir yıl içerisinde herkes konuştu. Rövşen Kılıçov denen adamın maskesi düştü. Millet Çemen'i de tanıdı, beni de tanıdı, sizi de tanıdı. Karacaoğlan'ı da tanıdı. DVT'sini de tanıdı, Narcan Muzafferova'sını da tanıdı. Olga Hanım'ı da tanıdı. Ee, Söyünov'un kızını da tanıdı. Herkesi tanıdı. Herkesi bildi. Herkesin puanını verdi. Türkmen milletini gerizekalı mı sanıyorsunuz siz? Aptal mı sanıyorsunuz? Herkesin puanını verdi bu insanlar. Herkesin notunu verdi bu insanlar. Kimin ne ne yapacağını bu millet çok iyi biliyor. Salak mı sandınız siz bu milleti? Bu zamana kadar Türkmenistan'da 29-30 yıldır ve bunun öncesinde bu kadar zulme dayanabilen bir halk başka bir halk olsaydı hangi milletten geldiğini unuturdu. Bugün bu millet hala yedi düvelini, yedi atasını sayabiliyor. Köklerini sayabiliyor. Şuradan şuraya geldim diyor. Sen bu halka cahil, bilimsiz, ilimsiz diyorsun ama bu hiç olmazsa köklerini unutmamış, kültürünü unutmamış. Öyle veya böyle. Beğen veya beğenme bir şekilde direnmiş. Biz söyleşi yaptık. Sonra beraber söyleşi yaptık hepimiz. Yaklaşık bir hafta sonra tekrar söyledim. Dedim hadi beraber yapalım. Dedi bana Muhammed Deveci'yi getirme karşıma. Niye? Neden? Şöyle bir YouTube'a baktığımda hiç olmazsa ki Muhammed Deveci'nin kanalı kapatıldı ama onun çalışmaları daha eskiydi. Buradan Muhammed Bey'e de sesleniyorum. Yani son bir yıl öncesi, iki yıl öncesi konuşmalarına bakıldığında pek ortada bir şey yok. Ama neticeden bir şeyler yapıyor. Yavaş yavaş insanlar öğreniyor. Yavaş yavaş insanlar uzman oluyor. Ama neticeden baktığımızda İran Türkmen Sahra'da da bir şeyler yapmış. Kanada'ya gidince de bir şeyler yapmış. Kimseden dört dört Türkmenistan'da da çok şeyler yapmış. Kimseden dört dört olmasını bekleyemeyiz. Ama o beğenmediği Muhammed Deveci bile ondan daha fazla çok çalışmış. Belki boştur. O da boş konuşuyor olabilir. Fark etmez. Ama neticeden bir şey yapmış. Biz ona bakarız. Ameller niyetlere göre derler ya Müslümanlar. Yani senin yapmış olduğun hiçbir iş olmasa bile senin niyetine bakarız. Biz burada devecinin niyetini gördük. Öyle mi öyle? Temiz adam, saf adam, iyi adam ve yalnız adam. Pek fazla kimse yok. İşte koordinasyon merkezi dediklerinde de kaç kişi var ki zaten? Onlar da bu zamana kadar ne yapmışlar ki? Yapamazlar çünkü doğru düzgün adam yok ki zaten. Ortada gerçekten ne yazık ki pek fazla donanımlı yetişmiş insan sayısı çok az. Üzülerek söylüyorum. Görünen köy kılavuz istemez. Sizin de söylediğiniz gibi. Dedi ki deveci olmasın falan. Neyse e, ben çıkmayacağım yayına. Hal Murat Söyünov çıksın. Murat Bey'i aradık. Hal Murat Bey'i. E, çıkmadı. Daha sonra işte Sapar Bey yardımcı oldu konuşması için vesaire. Ondan sonra İl Bey, İl Bey, Hal Murat Bey ne cevap verdi? Hal Murat Bey dedi bir ki ben var mı söylemende? Yok bir mahsur yok yani. Hal Murat Bey dedi ki biz dedi gezmeye gidiyoruz dedi. Bu yayına dedi katılamam. Ben de tamam efendim dedim. O zaman ertesi gün yapalım dedim. Hani siz eve dönünce yapalım. Çünkü adam bu yayından haberi yok. Bir program yapmış. Ona benim bu programını boz, yola çıkma diyemezsiniz. Tamam dedik sonra yapalım. Tamam dedi benden haber bekleyin. Herkes hazır. De, beğenmedikleri deveci kaçmıyor. Beğenmedikleri Kurbanov kaçmıyor. Narcan Hanım kaçmıyor. Çemen Öre kaçmıyor. Sonra onlar dediler ki şey e, ben çıkmayacağım, konuşmayacağım. Niye? Yok ben konuşmak istemiyorum. Neden biliyor musunuz? Bana göre Murat Kurbanov ve Muhammed Deveci dedi ya siz önder olun madem öyle. Siz önden gidin. Tamam biz de size tabi olalım. Bunlar da düşündüler ki bunlar işte Türkmenistan'dakileri eyleme davet ediyor. Bak bir şey olursa ihale bize kalır. Korktukları için. Madem siz bu kadar cesur adamsınız, madem siz bu kadar yiğit adamsınız, madem siz bu devleti yönetmeye talipsiniz. Halka da korkmayın, korkmayın, korkmayın demeyi biliyorsunuz. Halka gaz vermeyi biliyorsunuz. Niye kendin önden çıkmıyorsun arkadaşım? He? Halka şunu yap demeyi biliyorsun. Kendin ne yapıyorsun? Öyle mi? O zaman ben Halmurat Soyunov'un telefon numarasını sildim. Sildim. Çünkü ortada bir şey vardı. Çünkü ben Halmurat Soyunov Bey'e dedim ki Murat Bey dedim. İnsanlar dedim motive oldu dedim. Sevindiler. Sizleri bir arada görecekler ya bu yayın oldu ya. Bunu Safar Bey'e de söyledim telefonda. Dedim insanlar sevindi. Türkmen şimdi motive oldu. Türkmen motive olduk dedik ya. Türkmenler sevindi dedik ya. Türkmenler sizi böyle gördü. Sizin birlik olacağınızı, beraber bir şekilde çalışacağınızı görüp mutlu oldular. Çünkü moddan düşmüştü adamlar, ruhtan düşmüştü. Bunları bir bir şey getirdik. Herkes diyor ki böyle böyle yapın, şöyle şöyle yapın. Allah Murat Rahim bile bazı arkadaşlarına diyor ki hani beni niye davet ettirmediler diye herhalde ya kıskandı ya da işte Allah Murat Rahim'i çok seven adamlar şey etti. Bana bile yazı yazdılar. Ki Allah Murat Rahim'in o programda yeri de yoktu. Daha öncesinde de söylemiştim. Yok dil problemi falan filan. İlaveten Allah Murat Rahim gazeteci. E ondan sonra kimisi de bana gazetecilik dersi veriyor. Vay işte sen soruna cevap alamadın. Bunu sıkıştırdın. Niye sıkıştırmadın? Kardeş benim bir taktiğim var. Beş kere sormuşum bir soruyu. Beş kere. Sapar İklim'e beş kere sordum. Bu Murat Kurbanov ajan mı? MHM'ye mi? KGB'ye mi çalışıyor? Bak ajansa ben onunla konuşmayacağım dedim. Cevap veremedi. Demek ki ne? Yalan söyledi. Peki temel soru şu. Sapar İklim bu yalanları kendisi mi uyduruyor yoksa kendine mi gelip onu anlatıyor? O da ha bu çocuk istihbarattan şuradan buradan çünkü o gençler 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 diyor ya kendisinin yapabilecek bir şey yok. Budur. Olay bu. Dolayısıyla böyle adamların kanalında benim görüntüme gerek yok. Çok mu kıymetliymişim ben? Erkin Ses'te yaptıkları bu röportaj çok mu kıymetliymiş? Madem öyle Erkin Ses bu kadar kıymetli, niye yaklaşık iki aydır alttan alttan sizi beni, gerçi benim şahsıma yapılmış olan bir şey yok da karalıyorlar. Ben burada şunu söylüyorum. Yani sizin şahsınızda yapılmış olan saldırıyı ben kendi şahsıma yapılmış olarak biliyorum. Çünkü ben sizi sevip sayıyorum. Neden? Ben neden Sapar İklim'e gitmedim? Neden Deveci'ye gitmedim? Neden Kurbanov'a gitmedim? Neden e, Ak Muhammed ve Sapar'a gitmedim? Neden bir başkasına gitmedim de ilk size geldim? Te ayağınıza kadar gelmedim mi ben? Çünkü size inandım. Neden? Çünkü sizin yapmış olduğunuz bir şey var. Almış olduğunuz eğitim belli, TRT'deki işiniz belli, Azatlık'taki işiniz belli, Dünya Türkmenleri ile alakalı yapmış olduğunuz iş belli, dernek çalışmaları olarak yapmış olduğunuz iş belli. Yani dolayısıyla sizin vitrin belli. Ürünler orada sergileniyor, işler orada sergileniyor. Beyni olan adamın zaten gideceği adres belli. İşte biz beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla biz Türkmen milleti için bir kader birliği yapmışız sizinle. E, dolayısıyla size yapılmış olan her türlü hem beni hem de Türkmen milletini ilgilendiriyor. İnsanların bana insanların çoğu bana soruyor. Sen niye yayınlarına ara verdin? İnsanlar duvarları çekiyorlardı, oyuncakları çekiyorlardı, itleri köpekleri çekiyorlardı. Dedim ki bu Türkmen milletinin onuruna yakışmıyor. Biz radyo benzeri yayınlara başladık. Telefonla bağlanıp konuşuyorlardı. O yayınlarda bile pek insan konuşamadı. Ama baktık ki ha bu toplumda böyle tipler var. Dedim ki ha ben bu tiplerle beraber anılmayayım. Biraz daha uzak durayım. Çünkü gördük. Ravşan denen adam iftira attı. İşte gerçeği delili yok. Maktimoşenlik denen lakaplı bir adam var. Ben ona yani ismi tam olarak aklıma gelmediği için direkt o gelince bu ad geliyor. Ama sanırım Bayramiç miydi? Saparov böyle bir insan. Bazı iftira dolu yalanlar yaptı. Videolar. Sonra onları silmek zorunda kaldı. Sonra buradan söylüyorum. Al Murat Soyunov. Bu Govşut Han'a demiş ki Govşut Han bize yazmıştı. Afganistan Türkmenleri rüşvet istiyormuş. Bu hangi Afganistan Türkmeni? Afganistan Türkmeni deyip beğenmediğiniz, öküz gördüğünüz, Peştun gördüğünüz, Pencap gördüğünüz, cahil gördüğünüz bu Afganistan Türkmenlerinin hiç olmazsa bir başlarında beyleri var, meclisleri var. Öyle değil mi? Şuraları var. Bunların başıboş değiller hiç olmazsa. Kimmiş bu adam? Afganistan Türkmenlerinin lideri var mesela. Devam ediyor. Çocukları var. Kimisi Türkiye'de, kimisi Afganistan'ın Güney Türkistan Türkistan bölgesinde. Kimmiş bu? Türkmenistanlıların eylemlerine bunu da ortaya atan o muhtemelen o Kenine denen oğlan. Çünkü kendisi söylemişti ben bir derneğe gittim. E Kenine sen dernek başkanıyla görüşmezsen nereden uyduruyorsun bunu? Rüşvet istemişlermiş. Madem ki çok böyle yiğitler açıklasınlar. O adamın adını da açıklasınlar. O Türkmenistanlılardan 1 milyon dolar rüşvet isteyen dernek ve o derneğin başkanı kimse açıklasınlar. Lan adamlar kimden rüşvet istesin? Zaten açlar. Zaten bu adamların durumu yok. Dolayısıyla durum ortada. Böyle adamlarla yapılacak hiçbir şey yok. Sonra geçen bir yayınlarında söylemişler ki işte e, bizim İçişleri Bakanlığı'nda adamlarımız var. Ondan sonra ne söylemişlerdi tam olarak siz buyurun söyleyin. Bu Türkiye İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun müsteşarı tanıdığıymış Hı. da işte ona ulaşmışlarmış Hı. da oradan çözmüşlermiş tamam. de. Tamam. Mış tamam. da miş de. Maşı mışı muşu bir kenara bırakın. Şimdi Süleyman Soylu'nun müsteşarlarından bir tane tanıdıkları varmış da çözülmesi gereken işleri çözüyorlarsa ya bu adamların çoluğu çocuğu yok mu? Allah'tan korkmuyorlar mı? O Dür Sultan Tagonova denen genç bir kız, genç bir anne, onun da ailesi var, onun da çoluğu çocuğu var. Neden onu aylarca geri gönderme merkezlerinde bıraktırdılar o zaman? Neden onun işini çözemediler? Peki bayram nerede? Ee, şey, bayrama niye zamanında yardımcı olmadılar? Bu Cuma Safar olayı nedir? Cuma Safar olayını bir çözsünler. Bu olanın adı Cuma Safar mı? Hayır, Nefes Kafe olayı ne? Efendim? Nefes Kafe olayı ne? Ha, Nefes Kafe olayı değil mi? Milleti mesela kafeye davet ettiler. O kadar büyük bir de güçleri var yani. Alt tarafı 20 kişi falan toplamış. Neden polis oraya gitmiş? Neden polis orayı basmış? Neden bunlara kimlik kontrolü yapılmış? Madem senin Süleyman Soylu'nun müsteşarı yakının o zaman gelirsin İstanbul'a tutarsın bir tane konferans salonu 500 kişilik, 1000 kişilik, 5000 kişilik asarsın çok böyle Türkmence sevdalısısınız ya asarsın koca koca Türkmenistan bayraklarını dünya Türkmenleri birleşiyor kızıl elma kuruluyor falan filan diye birkaç tane de slogan bari bir sözler yazarsınız oraya. Yaparsın orada çıkarsın kürsüye dersin ki ben Türkmenistan'ın filan filan döneminde müsteşarlık yapmış. Ondan sonra da işte siyasi aktivist olmuş. Filan filan hareketini kurmuş. Önderiyim. Topla bakalım 5000 kişiyi oraya konferans salonuna. İzin de alabilirsin. Ki oluyor da konferanslar da oluyor. İşte televizyonda programlar var. Örneğin Güldür Güldür var. E, tiyatro. E, işte bir e, koltuğu boş bırakıyorlar. Bu şekilde oturuyorlar. Ya bak o zaman pandemi de böyle yoktu. Bunlar sadece konuşuyorlar. Sadece yalan konuşuyorlar. Sadece boş hikayeler anlatıyorlar. Hepsi hikaye görüyor. Hepsi masal. Hepsi paranoyak olmuş bunların. Aralarında hiçbir şey yok. Bir Safar İklim'den e, Halmurat Söyünov değil. Mesela Halmurat Bey'in kızına ve Olga Hanım'a biz değer verdik. Yayına çıkarttık. Olga Hanım bize akıl veriyor. Vay şunu engelle, vay bununla konuşma, vay şunu etme, vay bunu etme. Sen kimsin? Hayırdır ya? Sen kimsin? Ne yapmışsın bu zamana kadar? Yok onu engelle, vay bununla konuşma, şunu etme, bunu etme. Veya en ufacık şeyde hiç eleştiri de kabul etmiyorlar. Hemen saldırıya geçiyorlar. Arkadaş ben buradan bu Türkmenistanlılara sözüm şu olsun. Bu adamlarla hiçbir şey yapamazsınız. İleriye gidemezsiniz. Olacak işi de bu adamlar mahvettiler. Milletin bu kadar moddan düşmesinin sebebi bu insanlar sadece Taze Türkmenistan grubu filan değil. Hepsi hepsi hepsi. İş bilmezlik. Burada tek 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 adlarını söylemeye gerek yok. Bu adamlarla olacak iş değil. E görün bir yıldır izliyorsunuz zaten. Daha bir yılda bu adamların notunu veremediyseniz bir yıl daha izlersiniz. E sonra insanların bunu sorması da yanlış. Ya kime inanacağımızı şaşırdık. Arkadaşım boş vaatlere gerek yok. Bir şey yapsınlar ortada. Çoğu paralı. Hepsinin parası var. Sapar Bey'in de parası var, Halmurat Bey'in de parası var. Veya parası yoksa müsteşar dostu yok mu? Bir tane proje yapsınlar. Öyle mi? Türkiye, Türkmenistan veya işte Türkiye Türkmenleri, Türkmenistan Türkmenleri dostluk kaynaştırma projesi adı altında sunsunlar İçişleri Bakanlığı'na, Dışişleri Bakanlığı'na, yurt dışı e, Türkler Genel Müdürlüğü'ne öyle ya müsteşar dostları yok mu? Sun kardeşim projeyi, yap bakalım işi. Kaç tane Ramazan geçmiş, kaç tane e, aç, işsiz Türkmen aile vardı. Kaçını doyurmuşlar? Kaç tane Türkmen öğrenci var? Kaçını okutmuşlar? Kaç tane dul kadın var? Kaçına himaye etmişler? O kadınların çoğunun adı çıkıyor. Hiçbir şey yapmadıkları halde. Kaç tane hasta var? Kaçını tedavi ettirmişler bu zamana kadar? Hangi Türkmenistan'dan bahsediyor? Peki Türkmenistan'a gitseler ne yapacaklar? Hem Ekonomi Bakanı, Çalışma Bakanı, az, askerlikle, polislikle, Başbakan, Cumhurbaşkanı vesaire hepsini Sapar İklim veya Halmurat Soyunov mu yapacak? Nerede bunların ekibi? Yok. Ekip mekip yok. Bunlar anca yalan. Bilim kurgu filmlerini izliyorlar. Kafalarından senaryo uydurup bir şeyler anlatıp duruyorlar. Yaptıkları hiçbir şey yok. Benim buradan adam bu Türkmen milletine çağrım şu olsun. Desinler ki kardeşim siz ne yaptınız? Boş boş konuşmaktan başka ne yaptınız? Şimdi ben bir siyasi olarak bir rolüm olsa ona göre yaparım. Ben gazeteciyim. Haberimi yapıyor muyum? Yapıyorum. İki tane haber sitem var mı? Yapıyorum. Burada haber Türkmenistan'la alakalı haber yapıyor muyum? Yapıyorum. Tamam. Demek ki ben üstüme düşen görevi yapıyor muyum? Evet. Erkin Ses'i devam ettiriyor muyum? Evet. Erkin Ses Türkmence'yi açmış mıyız? Evet. Siz yönetiyorsunuz işte. Erkin Ses Rusça'yı açmış mıyız? Evet. Arkadaşlarımız oraya podcastler gönderiyorlar. Daha ne yapacağız? Ben üzerime düşeni yapmışım. E bunlar devlet kurduklarını iddia ediyorlar. Bir sorun, beni çiçeklerle karşılayacaklar diyorlar. Nerede bu çiçekler? Hani bahar da geçti, yaz da geçti. Nerede bu çiçekler? Devlet içerisinde devletlik demek ne demek? Bununla alakalı aslında devlet devlet olsa bunun hakkında soruşturma açılması gerekir. Devlet içinde devletlik. Peki ne kadar ilginç bir devletin müsteşarı bir şeyler yapabilmek için devletin hazinesinin dışında bir yerlerden para buluyor. Kimse sormaz mı kardeşim bir devlete neden bu paraları versinler? Hangi devlet verdi? Kim verdi? Hangi adamlar verdi? Hangi aileler verdi? Sapar Demez mi? Tilki lakaply Saparmyrat Nyýazowy aldatmyş adam. Bu kadar professionel ýany. Velhasıl ben şunu gördüm. Bu insanlarla, bu kadroyla olacak hiçbir şey yok. Eğer ki olacak bir şey olsaydı Sapar İklim, Halmurat Soyunov, kızları da var, Olga Hanım var, kafası çalışan zeki insanlar. Bunun yerini yaparlardı. Yani bakın salak değiliz. Onlar da bir sürü proje yapmışlar. Projelerden destek almışlar. Ama ekonomi üzerine. Madem ki madem ki dertleri halk İsveç'te demokrasi için proje mi alınamıyor? İsveç Avrupa'da Türkmenistan'ın ne mal olduğunu bilen devletlerin başında geliyor. Orada konsolosluk bile açtırmamışlar. Sen diktatör bir devletsin. Ben seni topraklarımda istemiyorum. İğrenç, pis bir yönetimin var deyip Niyazov'dan bu zamana kadar bu şeyini devam ettiriyor. Bu düşüncesinde sağlam İsveç. İsveç'e gidip deseler ki efendim biz işte e, İsveç merkezi İsveç'te olan bir sivil toplum örgütüyüz. Hani Sapar Bey diyor ya işte biz ne söylesek yapıyorlar filan. Söylüyorum Sapar Bey al bunu yap da bari Türkmen milletine bir hayrın dokunsun. Git İsveç'te bir tane proje hazırla. Biz Türkmenistan'ın işte e, diktatörlüğünden kaçmış aktivistleriz. İsveç'te de Türkmenistan konsolosluğu yok. Bu yüzden biz buraya sığındık. Çünkü inanıyoruz ki siz Türkmenistan'ın nasıl bir ülke olduğunu biliyorsunuz. Bizlere destek olun. Biz Türkmenistan halkına Türkmence, Rusça, İngilizce, Almanca, İsveççe yayınlar yaparak demokrasinin ne olduğunu, işte adaletin, hukukun ne olduğunu, yurttaşlık hakkının ne olduğunu anlatmak istiyoruz. Milletimizi eğitmek istiyoruz. İşte yer yer İsveç'te, İsveç uzak, Fransa'da, Fransa olmaz, Almanya'da, Berlin'de, burası da ol, beğenmedik, Moskova'da, İstanbul'da konferanslar yapmak istiyoruz. Bize destek çıkar mısın? Gitsin desin bakalım çıkıyorlar mı çıkmıyorlar mı? Ya o kadar iş adamı tanıyor, he? Türkiye'den müsteşarlar tanıyor, İçişleri Bakanlığı'na kadar. Hop Süleyman Soylu'ya haber gönderiyor, işleri çözüyor. Aynısını Türkiye'de de yapabilir madem öyle. İsveç'te de yapabilir. Norveç'te de yapabilir. Yapmış mı? Yapmamış. Demek ki boş boş konuşana kadar bu zamana kadar bir şey getirirler. Bu kadar. Başka da hiçbir şey yok. Bütün olay bundan ibaret. Ben yani onların bir şey yapacağına inanmıyorum. Yapacaklarsa yapsınlar. Çocuk mu okutuyorlar? Dulları mı bir şey diyorlar? Açları mı doyuruyorlar? Devlet mi kuruyorlar? Çiçeklerle mi karşılanıyorlar? Ben, ben bir şey de çok merak ediyorum. Bu özgüven nereden geliyor da beni çiçeklerle karşılayacaklar veya bizi çiçeklerle karşılayacaklar? Kimi çiçeklerle karşılayacaklar? Halmurat Soyunoğlu mu? Sapar İklimi mi? Yoksa Kenine'yi mi? Yani hepsini, hepsini birlikte. Hadi bakalım gitsinler de karşılasınlar. Çiçekler mi karşılıyorlar, kazıklar mı karşılıyorlar yoksa deve dikeniyle mi görelim hep beraber. Çok konuşmak kolay. Adamlar gitmişler dünyanın bir ucuna tamam mı? Kutup ayıları, dağ, penguenler, buz gibi deniz, buz gibi hava, güneş yok. Hava kasvetli, canı sıkılıyor. Bir iki, üç kişi bir araya geliyor. Bir iki de böyle kahvehaneden şeyleri, gençleri çeviriyorlar. Tamam mı? Devlet kuruyorlar. Devletçilik oynuyorlar. Çünkü bu Türklerin genetiğinde var biliyor musunuz? Türkiye'de de bütün kahvehanelerde siyaset yapıyorlar. Ben olsam Türkiye'yi şöyle yönetirim. Ben başbakan olsam böyle. Ben cumhurbaşkanı olsam böyle. Yani Türklerin genetiğinde var. Öyle canı sıkılan iki tane bey amca oturmuşlar devlet kuruyorlar. E-devlet kurmuş. Kardeşim devletin olduktan sonra e-devlet kurarsın. İnternetten devlet mi olur? Nesin sen? Şey, kod musun, Adem, insan mısın? Adem ile Hava'yı elektronik olarak yeniden yarattılar. Öyle, öyle saçmalık mı olur? Yani sen ya bilgisayar oyunu mu kuruyorsun? Bilgisayardan devlet mi yapıyorsun? Öyle şey mi olur? Ha, dernek ayrı bir şey tamam. Derneğe artık yere gerek yok. İnternetten bir dernek. Der ki işte biz bu kadar şey yaptık vesaire. Ama şöyle de bir olay var. Ya işlerinde bu kadar halk sevgisi var ya. Ya bu halk aç aç. Türkmen milleti Türkiye'de, Rusya'da bu Türkmenistanlılar aç kardeşim. Bir Türkmenistan'a para göndermeleri gerekiyor. Kendileri yerde yatıyor. Doğru düzgün yemek bile yemiyorlar. Üstlerine başlarına almıyorlar. Siz bu adamlardan para dileniyorsunuz. Vay efendim işte dernek kurduk da bu derneğe üye olun şu kadar para gönderin. Ya madem ki sizin eliniz bu kadar uzun gidin milyon dolarlık fonlar alın. Deyin ki bu kadar işte mesela çocuğunu düşüren Türkmen kadın var. Bu kadar ailesinden ayrı var. Bu kadar Türkmenistan'da hasta var. Türkmenistan'da tedavi olamıyorlar. Eğitim hakkı ellerinden alınmış olan çocuklar var. Kardeşim eğitim hakkı, sağlık hakkı, can güvenliği hakkı, ulaşım hakkı, düşünce hakkı, din ve vicdan hakkı uluslararası kanunda Avrupa Birliği tarafından hatta Amerika'da, dünyanın her yerinde, Uganda'da, Çad'da, Nijerya'da, Somali'de dahi korunan bir şeydir. Eğer ki sizin ülkenizde can güvenliğiniz yoksa, hastaysanız sizi tedavi etmiyorlarsa, eğitim hakkınızı devlet elinizden almışsa, sizin bu hakkınızı kullanaraktan iltica etme hakkınız da var. Dünyadaki o büyük vakıflardan destek bulup, fon bulup bu fonu da halkınıza verme durumunuz var. Ve şimdi 29 yaşındaki Ragıp Kamil İlbey'in aklına geliyor 30 yaşındaki adamın aklına geliyor da 70 yaşındayım deyip şunu ettim bunu ettim deyip şurada şöyle devleti yönettim müsteşar oldum diyen adamın aklına gelmiyor mu? Millet de buna inanıyor. İnansınlar, dinlesinler, herkesi dinlesinler. Ama ne biliyor musunuz? Siz bir kadınla 30 yıl beraber yaşarsınız, ondan sonra boşanırsınız. O herkese böyle dedikodular, hikayeler, yalanlar anlatır. O 30 yıllığın 30 yılın da kadrinin kıymetini hiçe sayar. O kendine denen oğlanın yaptığı da o. Koskoca adam. Siz diyorsunuz ya Sapar Bey Niyazov'u oynatmış parmağında. Bence kendine de Sapar Bey'i oynatıyor parmağında. Ya da ikisi de birbirini oynatıyor da kimsenin kimseden haberi yok. O, siz milleti saf mı sanıyorsunuz, salak mı sanıyorsunuz? Bu kadar şeye gerek yok yani. Bundan sonra kim ne konuşuyorsa deliliyle konuşsun. Mantığıyla konuşsun. Parantez içerisinde şunu da söylemek istiyorum. Bana göre Cuma Sapar'ın bu eylemde veya eylem yapma şeyinde veya bu saçma sapan ki talebinde bunun sorumlusu bu e, Azat Türkmen de değil. O Azat bir tane genç var ya hangi mahlası kullanıyor bilmiyorum Azat var. Bunun sorumlusu ne o ne Çemen. Yani neticeden aklı var, mantığı var. Protestonun nasıl yapılması gerektiğini biliyor. Özbekistan devletine karşı da mücadele ediyor. Türkmenistan hükümetine karşı da mücadelesini sürdürüyor. Türkiye'de de bu mücadelesini sürdürür. Parantez içinde onu söylemek istiyorum. Ha, uzaktan da benim gördüğüm nedir? İşte bu insanlar e, mızıkçılık yapan, hemen böyle küsen insanlara çok benziyorlar. Yani bu bir oyun değil. Yapıyorsanız adam akıllı, kadirli kıymetli, güzel işler yapın. Sapar Bey'in, o Kenine'nin, Halmurat Söyünov'un ve diğer birkaçının en büyük problemi egoist olmaları. Herkes bizi bilsin, herkes bizi tanısın, herkes bizim adımızdan iş yapsın, herkes bize tabi olsun. Her yerde bize eyvallah abi çeksinler. Bu. Çünkü Niyazov'un da olayı buydu. Kurban olayı da bu. Herkes beni bilsin. Kimsenin sizi bilmesine gerek yok. Tek bilinmesi gereken Türkmen milleti. Sapar Bey yokken, Kenine yokken, Halmurat Söyünov yokken bu işlere başlamamışken bu mücadele vardı. Onlar yokken bu mücadele vardı. O beğenilmeyen ki e, mesela bazen haddini aşsa bile Allah Murat Rahim bile bunlardan çok daha öncesinden bir şekilde mücadele yapmış olabilir. Ki yapmış 90'lı yılların başlarında. Ama onun bir mücadelesi yok. Onun geçmişine ben şey etmeyeceğim. Para almış, kaçmış, gitmiş bu kadar milyon dolarla hortumlamış falan filan. Ben buraya girmeyeceğim. Elimde benim bir belge yok. Belgesi olan buyursun konuşsun. Şahit olan buyursun konuşsun. Ama şu bir gerçek ki hiçbirinin geçmişi temiz değil ne yazık ki. Birisi İslam'dan dönmüş Müslümanların aklını karıştıraraktan, ateistlerle, deistlerle, İslam düşmanlarıyla ve İslam düşmanlığını pohpohlayaraktan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Türk düşmanı, Türkmen düşmanı ithal bir kafayla düşünüyor ve yalnız. Bundan dolayı da yalnız. Hala hatasını fark etmiyor. Birisi yine İsveç'te ama kibirli. Bu zamana kadar yapmış olduğu hiçbir şey yok kibrinden dolayı. Ve diğerleri de işte her ne kadar koordinasyon merkezi falan filan da deseler durum ortada. İşte bunu Muhammed Deveci de görmüştür. Murat Kurbanov da görmüştür. Nacan Muzafferova da görmüştür. Kızı da görmüştür. Amerika'da binlerce Türkmenistan kökenli var. Kaçı onların eylemine katılmış? Birleşmiş Milletler'in önüne gidip de kapısına girememek bence ayrı bir utanç. Ama Birleşmiş Milletler'den tabii ki bir muhatap bulmak gerekir. O muhatap bulunmamış. Dolayısıyla adamlar kalkmışlar gitmişler te Amerika'ya kadar. Orada eylem protesto ardından o Narcan Hanım birkaç gün daha devam ettirdi bunu. Ama o da tam bildiğim kadarıyla söylemiş olduğu süreye kadar yapmadı. Çünkü gördü ki kimse destek olmuyor. Kimse bir şey yapmıyor. Ha demek ki niye? Çünkü millet görmüş ki sizin bir şey yapamayacağınızı biliyor. O yüzden boşa kürek çekmeye gerek yok. Zaman kaybetmeye gerek yok. Zamanımı bunlara harcamaya gerek yok diyor. Ve benim söyleyeceklerim bunlar. Millet diyor ya ben buradan hepsine sözümü söyleyeyim böylelikle. Kimi dinleyeceğiz diyorlar. Makki Moşenlik denen adam bir sürü iftira dolu videolar yaptı. Sonra o videoların çoğunu kaldırdı. Madem bu adamın özü sözü doğrudur, niye bu videoları kaldırdı? Bu adam bir kere KGB'de şey etmiş. Çalışmış, yıllarca emekli olmuş. Oradan bir şekilde hizmet etmiş. Emekli olmuş. Çok derdinde mi o? İmkanları da var, durumu da var, belki dostları da var bu zamana kadar ne yapmış. Rövşen Kılıçov beni aramıştı. Gel beraber yayın yapalım. Haftalık haftada bir yayın yapalım. İşte bu yayınları Türkçe yapalım. Türkçe konuşmak çok iyi. Derdimizi Türkiye'ye anlatmamız daha önemli. Çünkü Türkiye'de Türkmen potansiyeli var. Bir kendisine Türkiye'deki Türklere siz e, Türkmen misiniz diye sorsam adam diyor evet biz Türkmeniz. Hepsi biliyor. Hepsi Selçukluların, Osmanlıların Türkmen olduğunu. Sultan Alparslan bundan buraya geldiklerini. Ve bundan evvel Bizans'ın e, İstanbul'da 8 bin yıllık e, kurganlar var. Türk kurganlar var. 8 bin yıllık. Ki Mardin'de Artuklulara ait onların öncesinde böyle şeyler var, eserler var. Urfa'da öyle. Türk e, runik yazılarıyla mezar taşları çıkıyor. Anadolu çok eski bir Türk yurdudur neticede. Ama ne oldu? O Makki Moşenik Bizim hakkımızda. Afganistan Türkmenleri bunlar. Bunlar silahlı, bunlar anarşist, bunlar e, Türkmenistan'ın güneyinden saldıracaklar. Bunlar terörist dedi. Sonra Rövşen, Rövşen'e iş bulduğu için, geri gönderme merkezinden aldığı için, Rövşen'e iş bulduğu için Rövşen geldi bizi karaladı. Erkin Ses'in oyunları diye alçakça iş yaptılar. Sonra bizim kanalımızı kapattılar. Herkes gördü. Çünkü niye? Ee, daha bizim kanalımız faaliyetteyken Makki Moşenlik demişti ki Erkin Ses'i şikayet edin. Erkin Ses kanalını kapattırın. Bununla alakalı video var. Onu herkes izlemişti. Ve ona ilk yazanlardan bir tanesi de Kıbrıs'taki Leyla Kamalova'ydı. Ben şikayet ettim, ben yaptım diye. Görmüştüm, izliyordum orada da. Biz de o Leyla'yı adam bilmiştik mesela. Ya gel, gel kardeş burada anlat. Ondan sonra bir şeyler yapmaya çalıştı, o da eline yüzüne bulaştı. Rövşen beni bir cemaatin üyesi olmakla suçladı. Halbuki kendisi liseyi onlarda okumuştu. İstanbul'a gelip üniversite okumuş. Kemine de aynı şeyi söylüyor. Efendim? Kemine de aynı şeyi söyledi. Neyi? Seni ve beni FETÖ'cü olmakla suçladı. Vatan haini olmakla suçladı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile sorunumuz olduğunu söyledi ki öyle Gelene bir şey de yok alçak o ortada. zaman. Yani o da alçak. Allah hepsine lanet eylesin inşallah. Gerçekten Yani. Allah hepsine lanet eylesin. Yani Allah bunlara acılar versin. Ben hakkımı haram ediyorum hepsine. Hakkım haram olsun. Bütün yalancılara, bütün iftiracılara hakkım haram olsun. Yani nereden bulacaksın bir daha benden helalleşeceksin? Allah korkusu yok bunların. İbn Alçak şerefsizler bunlar. Gerçekten alçak şerefsizler bunlar. Yani bunu alsın o kendine uygun bir yerine soksun. Tamam. Alman pasaportu. Bunu alsın uygun bir yerine soksun. Hepsine de Allah lanet etsin. Yalan. İftira. Haysiyetsiz oldukları için, şerefsiz oldukları için, deyyus oldukları için, sütü bozuk kavatlar oldukları için. Bu kadar söylüyorum ben. Ben bu kadar şeyimi bozduysam bundan dolayı. Bunların hepsi haysiyetsiz, adi, şerefsiz yaratıklar. O Rövşen liseyi cemaatle okudu. Üniversiteye geldi, cemaat yurdunda kaldı. Daha sonra Moğolistan'da buna iş buldular. Gitti orada çalıştı. Daha sonra Türkiye'ye geldi, KKTC'ye geldi. Giderken gelirken bir problem oldu. Ondan sonra e, Saparov bunu aldı, çıkarttı. Bir de buna iş buldu tercüman. Çünkü o da e, bu Mersin'de faaliyet gösteren bir şirkette çalışıyor. Ona da daha sonra merkezi Tarsus'ta olan ve bir şubesi de e, şeyde olan e, Almanya'da olan bir firmada iş buldu. Ve sırf ona yaranmak için geldi. 1 saat 47 dakika boyunca yalanlar anlattı. İşte bu kadar alçak onun kanalının durumu ortada. E kendine de bunu söylüyorsa elinde varsa bir delili söylesin. Delili yoksa kendine denen adam şerefsizin önde gidenidir. Ve Sapar Bey de buna şey diyorsa o da o zaman ahlaklı bir adam değildir. Varsa deliliniz söyleyin. Deliliniz yoksa siz yalancısınız, alçaksınız, şerefsizsiniz. Lanetli yaratığın önde gidenisiniz. Çünkü yalan söylüyorsun. İftira atıyorsun. Alçaksın. Bu kadar. Hepsi alçak. Yani kısacası şu. Kısacası şu. Şu ana kadar ortaya çıkan bu tiplerin hepsi alçak. Şu, şu adını verdiğimiz şu adamlar. Makki Moşenlik, Rövşen ve şu kendine denene olan bu iftirayı da söylüyorsa kendine adidir, şerefsizdir, adı Merdan'dı. Yanlış hatırlamıyorsam bize yalan söylemediyse çıkarsın. Lan hani bunların İçişleri Bakanlığı'nda müsteşarları yok muydu? Sapar ettim. Hani senin müsteşar arkadaşın yok mu İçişleri Bakanlığı'nda? Niye yalan söylüyorsun? Hadi bakalım. Bak bakalım bizim suçumuz neymiş? Söylesene. Alçaklar. Hepsi alçak. Bu kadar. Son sözüm bu. Alçaksınız. Adisiniz, şerefsizsiniz, haysiyetsizsiniz. Neden? Çünkü yalancısınız lan. İftira ediyorsunuz. İftira. İftiranın ne olduğunu bilmiyor musunuz? Dansöz müsünüz? Daha da ağzımı bozarım bunlara. Çünkü bunlar bunu hak ediyorlar. Madem ki o Sapar İklim'in, Kenine'nin Türk istihbaratında, İçişleri Bakanlığı'nda müsteşar dostları varsa madem öyle bulsunlar buyursunlar. Ben o Rövşen'e da söyledim. Çıkart lan dedim. Git dedim Adalet Bakanlığı'na sor, İçişleri Bakanlığı'na sor, emniyete sor, polise sor, askere sor. Yok sormadı ama yalan lan diyor ki falana örgü şöyle böyle falan filan. Bir sürü yalan dolan. Bunlar da böyle. Alayı alçak. Bu alçaklardan hiçbir şey olmaz. İlbey. Bunları dinliyorsanız anca vakit kaybı. E, vaktiniz bu kadar değersizse bu değersiz adamlarla e, öldürebilirsiniz vaktinizi. Bu kadar. Başka da bir şey yok yani. İlbey şimdi bu bu iddiaları kemine Yusuf Kösedar diye birisine dayandırıyormuş. Kardeşim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Adalet Bakanlığı var. Adliyesi var. Kaymakamlığı var. Valiliği var. Polis teşkilatı var. Jandarma Genel Kuvvet jandarması var. Askerisi var. Dışişleri Bakanlığı var. Gidersen sorarsın. Bir tane dilekçe yazarsın. Tamam mı? İstanbul Valiliğine gidersin dersin ki böyle bir terörist varmış. Tanıyor musunuz? Bu hangi örgütün üyesiymiş? Niye oraya gitmiş? Onlar da der ki adam yıllar önce 10 yıl önce Almanya'dan evlilik yapmış. 4 yıl önce de gitmiş Almanya'ya taşınmış derler. Bu kadar. Bu kadar. Ama o kadar haysiyetsizler ki yalan söylemek kolaylarına geliyor. Başka? Bu kadar. Bu kadar yani. Dolayısıyla son olarak şunu diyeyim. Millet diyor ya ya kime inanacağız filan. Yalancılara ve alçaklara inanmayın. Bu kadar. Hayır şimdi bu sorunun e, iki tarafı var İlbey. Şimdi kime inanayım diyor ya. Şimdi burada elinde iki tane seçenek var aslında bunun. Yalana mı, masala mı inanacaksın? Kimlere ynanmak isleýäň? Ýalana alan töhmetlere, ýalana, ertekä ynanmak isleýäňmi ýa hakykata ynanmak isleýäňmi? Şimdi Şolaň bakın. ikisinden birini Ben seçmeli. şu Kur'an'ı bakın eğer ki o kendine denen Müslümansa, o Revşan Müslümansa, Sapar İklim Müslümansa tamam mı? Ben bu Kur'an-ı Kerim'i hakem koyuyorum tamam mı? Bu Kur'an aramızda hakem olsun. Bu Kur'an-ı Kerim aramızda hakem olsun. Tamam mı? Eğer ki o adamlar Müslümansa. Tamam mı? Eğer ki varsa delilleri bu delil üzerine konuşsunlar. Eğer ki varsa delilleri delillerini çıkarsınlar dersinler ki şudur şudur şudur. Yok delilleri yoksa Allah'ın laneti onların üzerine olsun inşallah. Gerçekten Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Niye olmasın? İftira atacaksın bir adama, yalan söyleyeceksin, terörist, vatan haini diyeceksin, devlet düşmanı diyeceksin, bir dünya iftira söyleyeceksin. Bu adamın orada ailesi var, akrabası var, anası babası var. Ayıp değil mi? Benim babam, benim babam, benim dedem Kerki valisi. Mehmet Murat İlbegi. İlbegi babadan geldiği için adı İlbegi. Hazreti İşan'ın torunu bu adam. Benim babam yazar. Bu zamana kadar 7 tane kitap yazmış olan, ondan fazla sinema senaryosu ve tiyatro senaryosu yazmış olan, tiyatroları repertuardan geçmiş olan ve bu zamana kadar 100'den fazla resim yapmış, 50'den fazla galeri ve sergi açmış olan, uluslararası yarışmalara katılmış olan, mansiyon almış olan, Timaş, Hayat Yayınları, İz Yayınları gibi yayınlarda yayın koordinatörlüğü yapmış olan, uluslararası Almanya, İsviçre, İtalya ve Türkiye'de yayım yapan, Kaptanı Derya dergisini çıkartan bir turizm dergisi çıkartmış. Yaklaşık 5 yıla aşkın bir sürede İstanbul'da yerel gazete çıkartmış olan gazeteci bir yazar. Benim babam belli. Annem öğretmen, kimya öğretmeni, memur. Yani bir insanın haysiyeti olur, arı olur, namusu olur, iffeti olur, şerefi olur. Ben bu Kur'an-ı Kerim'i bu Kur'an-ı Kerim'i araya hakem olarak koyuyorum. Allah şahit olsun, hakkım haram olsun bunlara. Varsa delilleri koysunlar, delilleri de yoksa bunları adam yerine koyanlar da adam değildir. Bu kadar. Bu kadar. Açık ve net. Yoruyorlar. Böyle alçaklar adamı yoruyorlar. Sonra diyorlar ki niye yayın yapmıyorsun? Neyini yayın yapasın? İşte sizin adam sandığınız, değer verdiğiniz adamlar bunlar. Yani ben e, çok dert e, şey etmiyorum. Neticeden bunların hepsi benim gözümde havlayan köpek gibi. Anlatabildim mi? Evet. Şimdi Anlamak Devlet Bey isteyen ben anladı. e, bir yayına katılmam gerekiyor. Onlar da e, sürekli arıyorlar. Ben sanırım söylenmesi gereken bütün sözleri söylediysem çıkayım. Varsa bir sorunuz sorun. Bakın iştenlikle yanıtlıyorum Devlet Bey. Evet. Şimdi Gowşut Han diyor ki Ragıp Bey yeter artık milleti kin ve nefrete teşvik ediyorsunuz. Hiç kimsenin milleti bir birine düşürmeye hakkı yok diyor. O da onun adamı. Afganistan Türkmenleri Afganistan Türkmenleri Türkmenistanlara yardım etmek için rüşvet istiyor. İşte İstanbul'daki dernek başkanları 1 milyon dolar rüşvet istiyor diyen fakat o dernek başkanı o rüşvet isteyen adam kimdir? Onun adını söylemeyen kişi Govşut Han'dır. Govşut Han'dır Afganistan Türkmenlerine Türkmenistanlara yardım etmek için rüşvet istiyor diyen Govşut Han'dır. Govşut Han bunu da e, Halmurat Söyünov'dan söylemiştir. Demek ki her ikisi de yalancıdır. O Govşut Han'la konuştum. Kendisinin nerede olduğunu biliyoruz. Yani söylemeyeyim hadi güvenliği için. Tuzu kuru, rahatı yerinde, durumu güzel, altındaki araba, yani hayatı iyi, Türkmenistan'daki ailesiyle hayatı iyi, yapmış olduğu işleri anlattı. Ne yapmış bu zamana kadar? Çıksın konuşsun. Biz değer verdik yine yayına. Biz almadık mı bunu? Ama yalan söyledi ve o yalanında özür dilemedi, tövbe etmedi. Ben yalan söyledim. Afganistan Türkmenlerine, İstanbul'daki dernek başkanlarına ben töhmet attım. Bu töhmetin sebebi de Halmurat Söyünoğlu demedi. Ama Dubai'de tuzu kuru, rahatı yerinde. Oraya rahat bir şekilde gidiyor, geliyor, ailesi orada para gönderiyor, binlerce doları gönderiyor, yaptığı işleri anlatıyor. Peki kaç tane Türkmen için ne iş yapmışlar? Ne iş yapmışlar? Bir tanesi de çıkıp demişti ki 28 yıldır sen ne yaptın? Zaten ben 29-30 yaşında yeni adamım. Ve biz işte Mayıs, Mart, Nisan, Mayıs bu civardan itibaren yapmış olduğumuz işler belli. Ortada yani. Haberciyiz biz. İşimizi yapmaya çalışıyoruz. Daha bir ötesine taşımaya çalışıyoruz. Bu kadar. Benim söyleyeceğim bu. Yani o Govşut Han'a da hakkımı haram ediyorum. Tamam mı? Ona da hakkım haram olsun. Ahirette görüşeceğim hepsiyle. Ahirette görüşeceğim. Hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Onlar da diyecek ki mesela, mesela şu an Govşut diyor ki veya Sapar Bey o Kenine denen, o Revşen denen yaratık bunu dinliyorsa çok da umurumuzda diyordur. Çünkü niye? Bunların Allah korkusu olmayan yaratıklar bunlar. Ben hepsine hakkımı haram ediyorum. Ailece hakkımız haram olsun bunlara. Evet İlbey. İlbey sag bol. Son olarak söylüyorum. Allah iftira atanlara kendisi lanet söylüyor. Hani ben bu kadar lanetledim ya. Bu kitapta bu kitapta en az 50 yerde en az 50 ayeti kerimede iftira edenleri Allah Azze ve Celle lanetliyor. Yani lanet ne demek? Allah'ın rahmetinden bunlar kovulmuş demek. İblisten aynı eşittir. Tamam mı? Bunlar iftiracı. Onlar önce tövbe etsinler. En gelsin bana karşı özür dilesin, helallik istesin. Allah'a da tövbe etsin bu günahından dolayı. Sağ olun, teşekkür ederim. Sag ol İlbey. İlbey sag bol minnetdar. Hormatly teletomaşaçylar, mähriban doganlar. İlbey İlbey doganymyz bilen baglanyşykly käbir adamlar töhmet öňe sürdüler, töhmet atdylar. Şoň bilen baglanyşykly Ilbeý öz söz hakyny şu gün ulandy, Türkmenim kanalynda hemmesine düşündiriş berdi. Ýakyn taryhda şaýat bolup geçen ýagdaýlarynyň hemmesinem hemmäňize düşündirdi. Öwran-öwran diňläp bilersiňiz. Göni efirden soň gepleşik kanalda galýar. Haýsam bolsa bir arz-şikaýat ýa kanal ýapdyrmak ýaly hiç hili hiç kimiň bärde bir maksady zady ýok. Hudaýa şükür şu wagta çenli hiç kime ýamanlygymyz bolmady, mundan soňam bolmaz. Hä, ýamanlyk etjek bolýanlar bize Poh atyp biriniň meşhur sözi, sebäbi özi pohuň mafiýasy, şoň üçin poh atyp reýting gazanjak bolýanlar, abraý gazanjak bolýanlar ýa-da töwereginde galan sanlyja adamam şeýdip saklajak bolýanlar köp zady ýitirer. İlbeyi çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Diğer yayına gideceksin galiba. Çok sağ ol, teşekkürler. Çok sağ olun. Hürmetler, hoşça kalın. Sağ ol, var ol. Sağ olun. Teşekkürler. Mähriban doganlar, eziz ildeşler. Indi gepleşigimize biz belli aktiwist, graždan aktiwisti Rozbaý bilen dowam edýäs. Rozbaý, ýadyňa düşýän bolsa, şu daşary ýurtda hereketler başlan wagty, indi ondanam has öňe gideli-dä. Ýadyňa düşýän bolsa, şol Azatlyk Radiosynda. Seň çykyş edip başlan döwürleňde, biziň gepleşik taýýarlaýan döwürlemizde adamlar näme diýýärdi? Gül ýaly ýurdumyz bar, hemme zat gül ýaly. Siz ýamanlaýaňyz, Türkmenistany erbet görkezjek bolýaňyz, türkmen halkyny erbet görkezjek bolýaňyz diýip, şeýdip eýleden-beýleden haýbat atýan, sögýän her hili adamlar bardy. Şeýlemi? Her hili zatlary başdan geçirdik. Soň şu daşary ýurtda şular ýalaky täsin-täsin hereketler, çykyşlar başlady. Ýasama oppozisiýa. Ýaňy şul teswirleň birinde bir diňleýjimiz ýaman gowy tomaşaçymyz Ýaman gowy bir zat ýazdy, häzir men şol ýorumy, şol teswiri tapjak bolaýyn. Häzir şol 2007-nji ýyldaky Türkmenistanyň birleşen oppozisiýasyny ine, ine, şol adamlar 2007-nji ýylda birleşen oppozisiýany ýok etdiler. Ynha, indi häzirki günde bize diýýärler, ýok, siz halkyň a bir gepleýän zadyň manysyny bilmeli-dä. Biz halky agzala etjek bolýan bolsak. Bir subut etmeli-ä biziň edýän hereketimiz halky agzala etmek üçin edilýän hereketmi? Şu wagta çenli çydadyk. Şu wagta çenli sabyr etdik. Men häzirem sabyr edýän aslynda. Men häzirem sabyr edýän. Türkmenistandan şu gün uzak günläp ýazdylar, jaň etdiler, Türkiýeden, dünýäň beýleki ýerlerinden. Döwlet aga gaýrat et, biz seni tanaýas. Şolaň derejesine peselme, şolara jogap berme. Olar öz şol popunda ýüzsün, ýörsün, gark bolsun, şolara degme diýip şeý diýdiler. Ýöne bärde şeýle bir ýagdaý bar. Mähriban doganlar, eziz ildeşler. Döwlet Baýhana garşy feýk meň bilen baglanyşykly feýk hasap açanlaram bar. Meň Hasabym 2013-nji ýylda açylan. Meň hasabym. Şondan başga hasap bar bolsa, ol feýk, kim näme etse şol etsin, günäsi öz boýnuna. Şu taýda şonam belläp geçeýin. Indi Rozybaý. Egindeşligimizem aýtdy. Hawa, maslahat etdik, bärde ýeke özüm men karar beremok. Bärde Dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasy bar, Oguz han nesli birleşsin guramasy bar, Dünýä türkmenleriniň hereketi bar we bärde bur topar göreşip ýören, ýöne özüni reklama etmek islemeýän, şöhratparazlyga kowalaşmaýan adamlar bar bärde. We şol adamlaryň hemmesi Birinji başda Rozybaý sen näme diýdiň? Şu daşary ýurtda şular ýalaky hereketler bolup ugrady welin, Rozybaýyň aýdan sözi henizem şu günki gün meň gulagymda. Rozybaý aýtdy, Döwlet diýdi, ynha seret şulara diýdi. Sahna çykýan adamlaň diýdi geçmişine, şoň taryhyna kimdigine, aslyna, nesline seret diýdi. Şol adamlary. Hawa, ynha, şol adamlaň hiç kim aslyna, nesline seretmedi, seljermedi. Doldurdylar şeýdip meýdançany, hamala göreş meýdançasynda hiç kim ýok ýaly. Bulary gahryman etjek boldular, her hili etjek boldular, hudaý etjek boldular, pygamber etjek boldular, iň soňunda-da diktator etdiler. Çarwa oglan bu nämäni aňlatýar diýýär. Hawa-da, sözüň başyndan diňlemeseň yzyna düşünmek kyn. Indi Rozybaý şu günki günde şu edilýän hüjümlere, töhmetlere hatda türkmen halkynyň gowy bir sözi bar. Ogurlyk eden uýalmaz, üstüne gelen uýalar diýýär. Şulaň ogurlyk eden uýalmaz, üstüne gelen uýalar etjek bolmagyna sen nähili baha berýäň, Rozybaý? Ozaly bilen gel bularyň töweregine şu mahal üýşen bu häzirki ozaldan bulary tanamadyk we ýa ozaldan bularyň taryhy bilen hiç bir maglumaty bolmadyk bu raýatlardan gel men sözem etmäýin. Iň başda şu iki şahs barada gürrüň edeli. Indi men bulary ozaldan ahyra ýaşyma görä bularyň öz nämesine görä saçyna ak düşenine görä bir ýaşuly ýaşuly diýip hormat etdim welin gün gitdikçe diňledim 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 welin bular indi artyk ýaşulylygam. O hormaty hatda ýaşululyk hormatyny bile hak etmeýän adam boldy. Men muny şeýleräk sebäpde dile getiribereýin. Näme üçin men bu näme sebäpden aýtdym hak etmeýän diýip. Sebäbi bul adamlaryň asyl ikisi-de o ene özümiz şu edil ýaýynda görüşimiz ýaly soňky döwürde sosial mediada bularyň çykyp gürle atan gürüsi adamyň eýýäm iç organdaky ýaňky şol hiç bir iç organda emele gelen agzy agzy alynmajak hiç bir zat höküminde bir görülmejek bir pisligi agzyndan düşürmedi bu iki ýaşuly. Hiç agzyndan düşürmedi. Sebäbi näme üçin diýende men düşünemok bularyň asyl maksady amaçlary näme diýdiler-de. Men soradym Rozybaý. Şol adam näme üçin şo şo sözi gowy görýär? Ýöne gaýtalaýar şo sözi diýdim welin, şol adam şo sözüň mafiýasy diýdiler. O ýere geler häzir. O mafiýasylygy şonsuz hem belli. O ýere geljek häzir ýuwaş-ýuwaş. Demek şularyň asyl başlangyjy bilen, ha men bular bilen bir ýaşda-da däl. Men bulardan ýaşym elbetde kiçi, ýöne şolar bilen şol döwürde bile işlän ýaşulular, şolar bilen bile işlän ýaşulular häzir köpüsi wezipesinden aýryldy, köpüsi jenaýat şol döwürde şularyň günäsi bilen jenaýat jogapkärçiligine çekilip, o birnäçesi şol Türkmenistanyň türmelerinde ýatyp içerde çykdylar hem. Şolar häzir şol Türkmenistanda tüweleme hemmesi hem ýaşap, maşgalasynyň arasynda ýürenler hem bar. Elbetde aradan çykanlar hem bar bulary tanaýan. Ýöne şu iki ýaşulynyň ýaşuly barada bul depderler hiç ýapylan ýok döwlet. Asyl ýapylan ýok. Bu depderler gaýtam açyk duran. Bular öz dilinde bir aýtdy. Biz ene Türkmenistana barsak diýdi. Türkmenistanda halk bizi gül bilen garşy aljak diýdi. Muny biz aýtmadyk. Öz dilinden açjak diýdi. Arhiwler açjak diýdi. Hawa. Hawa, arhiwler açjak diýdi. Şol tüýs bize gerek zat şol. Arhiwler açmalysy has bizi gyzyklandyryp otan zat. Arhiwleri indi men bu ýerden e, Halmyrat beýe, e, Halmyrat aga şuny aýdaýyn, Halmyrat aga. Göni seslenýän. Sen ýadyňdan çykarma ýaşuly. Arhiwler sen açsaň-da, açmasaň-da arhiwler açykly aňyrda. Nähili derejede sen arhiwi açjaksyň, nähili derejede arhiwler ýapylandyr, haýsy haýsy ştatlarda arhiwler ýokary e, raflarda durandyr, bular hemme kime aýan. Bu bir. Iki, Sapar Yklym diýen adam, o Sapar Yklym diýen indi. Men oňa Sapar aga da demeýän, Sapar Yklym diýen. Sebäbi näme üçin men muny diýen? Bütün diňleýjilerden e, ötünç soraýan. Sebäbi näme üçin diýende bu adam iki gezek žurnalist ýok, žurnalist diýen bar bolsa diýip şolar pohuny iýipdir dedi. Poh iýipdir dedi. Şul adamyň özüne men şu jogaby berjek şu ýerde. Hemme kimiň öňünde ozaly bilen ötünç soraýan, şu ötünjiň esasynda-da şul adama jogap berjek. Sapar Yklym diýen adamyň özi Sapar Yklymyň özi birinji nobatda şol poh iýen diýen söze özi laýyk adam şol. Şoňa laýyk. Ine men şu aşagyny parantez göründe çyzarak aýdaýyn. Meni suda berjekmi, halkara guramalaryna berjekmi, nirä berse bersin men jogap berjek. Bu bir. Iki, žurnalist asyl etmeli işi näme? Sen biriniň e, telekanalyna ýa biriniň ýaýynyna gatnaşsaň, žurnalistiň saňa berjegi näme sorag. Žurnalist senden hakykaty sorajak. Žurnalistiň hakykaty soramasy seniň agzyňa gidebiler. Emma sen o berlen soraga jogap bermän bilersiň, olam seniň hakyň. Emma sen gelip-de žurnaliste töhmet atarsaň, žurnalist ýok ýa žurnalist diýen adam ýok, beýle hiç bir ýurtda-da ýok diýip, umumy parantez içinde ýa žurnalistlere äsgermezçilik ederseň, ine şular ýaly haramzada diktatordan dörän imperator geljek imperatorlaryň işine gelip biläýjek iş hökmünde bular özüni halka tanatmak isleýär. Men bir sorag berjek. Düýn Halmyrat Söýün näme diýdi? Žurnalist olanlaryň elinde bir nämesi ýokdur diýdi. Ine meniň işden kontraktym Azatlyk bilen ine. Şuny hemme kim görsün. Ine. Wah, beýtjeňi bilsem, beýtjek, beýtjeňi bilsem şeýle bir desse mende press kart bardy, olaram getirip görkezerdim. Rozybaý. Goý görsün. Hawa, goý görsün, ine. Ine döwlet, ine bu-da maňa e, meniň şu işlän döwrümde maňa tölenen gonorarlaryň bahalary. Ine bu taýda-da hiç gürrüňlemede oturjak däl. Ine tölenen pullaryň, alan haklarym ýene birnäçesi bar ine şu ýerde, ine. Indi meniň aýtjak zadym şul. Halmyrat Söýünow diýip duran adam ozal ozal men indi birazjyk taryha gideýin, sebäbi olar bilen işleşen döwründäki adamlara aýdyp berjekde, sebäp näme üçin diýende, Türkmenistan döwleti garaşsyzlygyny almazdan öň Türkmenistan döwleti o, o zaman e, SSR döwletiniň içerisinde etdi. Şol döwürde bu deputat bolan döwründe Türkmenistanyň şol döwürki birinji sekretary Türkmenistan Kompartiýasynyň bolan zat. Ine men şony şony häzir şularyň ýüzüne ýurda gireli men şaýat. Islendik tarapdan girse meniň hem kellem etegimde. Men hem şu hökümete garşy. Hökümete. Şu hökümetiň başynda durana garşy men. Meniň hem kellem etegimde. Eger namart bolmasa şular gelsin men şular bilen gidip ýüzüne delil edip aýtdyryn şol adamlara. Aýtdyrjagyma hem söz berýän. Sebäp näme üçin? Türkmenistanyň SK Kompartiýasynyň şol döwürde birinji sekretary Gapurow döwründe, Gapurow döwründe, Gapurow döwründe hatda Sapar Yklym diýen adam şol döwürde-de bular bile işlän adamlar. Ol döwürde milletparazçylyk etmedi. Bular edil şu taýdaky ýaly ýalakalyk edip gezdiler. Haçanda Gapurow wezipeden aýrylanda Nyýazow şo ýere gelen mahaly Nyýazowa ýalakalyk edip, Nyýazowa ýalakalyk edip, Türkmenistanyň garaşsyzlygyny almak üçin Türkmenistanda etnikleşen milleti milletparazçylyga getiren adamlaryň biri Sapar Yklym bilen Halmyrat Söýünowdyr. Türkmenistan haçanda garaşsyzlygyny alan döwründe De, Türkmenistan özüniň Konstitusiýasyny düzüp çykarmaly boldy. Meýilnamasyny. Ol nirde çykmaly? Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlary tarapyndan tassyklanyp, şo taýda düzülip, prezidentiň öňüne goýulmaly edildi. Şol döwürde-de prezidentiň şol deputat kimdi? Halmyrat Söýünowdy. Ine, şu Konstitusiýa, ine. Muny Kemine-de görsün, kör. Hawa. Ol beýleki Sapar Yklym-da görsün, Halmyrat Söýünow-da görsün Döwlet. Ine gördüň dämi ine, ine adamlar görsün şuny. Görüň. Şu içinde. Görüň. Şul adam ozalky diktatordan hem beter nämesini ornaşdyrdy häzir, kultuny. Şol Saparmyrat Nyýazow öz kultuny oturmak üçin, oturtmak üçin asyl diktator režiminiň fundamentini goýup gaýdan Türkmenistanda ene şu iki ýaşuly. Men şu mahala çenli sesimi çykarmadym. Ýöne şolar häzir, häzir men şu mahal 50 ýaşyň içerisinde bolsam, gideli häzir baral şolaryň ýüzüne goýjak adamlar taýýar oturan. Şolar garaşyp otyr, şular gelmezmikä diýip. Gelmezmikä diýip taýýar garaşyp otyr. Şul adamlar üçin. Açyk ortalykda durlar. Bular bulary şo gül bilen garşylajak bolup otyr olar. Bir elinde gül bar, aňyrdak garşylajaklaryň. Bir elinde-de Garagumuň çölünde ösen her sazakly dikenler bar. Sazakly diken. Bir elde diken, bir elde-de Garagumuň o nämesi. Indi meniň aýtjak bolanym birazjyk gaharym gelýär welin bagyşlarsyňyzda. Sebäbi men näme üçin e, şu zatlary dile getirmän durdum durdum e, dile getirmek zorunda galdym. Sapar Yklymowyň özi şol döwürde Nyýazow döwründe çykyşlarynyň e, şol özleriniň eden çykyşlaryny diňlän bolsaň özleri aýtdy. Biz aýdamyz ýok döwlet ýa biz ony dilimize hem getirmedik. Halk özi eşitsin şony görsün. Biz şol döwürde Nyýazow döwründe diýdi. E, Türkmenistanyň içerisinde diýdi. Döwletiň içerisinde döwlet gurduk diýdi. Döwletiň içinde döwlet gurduk diýdi. Göz öňüne getirip gör, döwletiň içerisinde döwlet nähili gurulýar? Sapar Tilki ýolbaşçyka onda-da. Onda-da Sapar Tilki ýaly biri ýolbaşçyka. Ha, şonda-da şoňa şoňa oýnatgylyk etjek bolup, şo taýda şeýle bir oýun oýnadylar, ýene ýene şol oýnalan oýnuň içerisinde birinji oçurda ýene etnikleşen milletden bolan Lebaby orta sokdular. Bak ýene Lebaby döwletiň gözüne bütin türkmen halkyna haýyn bir etnik millet welaýat edip görkezmek maksat edindiler. Indi näme etdiler? Indi näme etdi? Ýene şol döwründäki amala aşmadyk oýunlarynyň üçünji parantez, ýagny üçünji şahsyýet görnüşini ýene edil şolar ýaly bärde indi ýurduň daşynda. Bak ýurduň daşynda. Şol oýuny amala aşyrjak boldular. 2002-nji ýylda Nyýazowa e, janyna kast et, e, ýurda agdaryp Nyýazowyň janyna kast etmäge synanyşyk edende, bular synanyşyk edende, özüne belli bir toparyň içerisinde belli-belli adamlardan ybaratlaşan bir adamlar bilen bilelikde ýaraglanyp Türkmenistanyň Goranmak ministrligine degişli bolan harby bölümleriň käbir bazalaryndan ýaraglary eline geçirip, ýaragly synaşyk etmegi maksat edindiler. Şol döwürde Sapar Yklymyň özi Türkiýededi. Türkiýede näme üçin aňryk durup pul gaçyryp hereket etdi? Sebäbi ýurduň içinden ogurlanan pullaryň asyl eýesi bärde buldy. Bul adamlara bermelidi, dargadyp bermelidi öz töwerendeki adamlara. Bul başa barmady. Bul başa barmady. Gaýtam näme etdi? Türkiýeden hem başga ýere gaçdy çykdy gitdi. Nirä gitse onam özi aýtdy. Nirä gitseň git diýdi. O ýöne şu bärik geläýme diýip özleri meni çykaryp ýurtdan çykaryberdiler. Şo, şo sebäpden menem Türkiýeden soň Şwesiýa ýa Russiýa geçdim ondan hem Şwesiýa geldim diýdi. Şol döwürde bularyň bu ikisiniň janyna janyna ara giren şol döwürde bular ikisiniň janyna ara giren ýatan ýeri ýagty bolsun Abdy aga Pahyr Abdykulyýewdi. Abdykulyýew döwründe ene indi häzir häzirki ýa nämä geldik. 2007-nji ýylda bile Abdykulyýew döwründe bile şular şu meseleniň üstüne gelibilmediler. Şondan bäri tartyşyp geldiler. Milletçilik edip. Yrkçylyk. Ýok sen boljak-da men boljak. Sen boljak-da men boljak. Sebäbi bularyň şol döwürdeki amala aşyrmadyk oýnuny Ýat üsti ýapyk duran oýuny ine häzirki döwürde indi halkyň öňüne ap-açan edip orta goýmak maksat edindi. Indi näme etjek boldy bular? Şol döwürde 2002-nji ýylda halky düşünmedik, döwletiň içinde bolup, özi ministerstwo kabinetde işlän adam, özüni pamukçy men diýip hasap eden, pamukçy men diýýär-de, oba hojalygy boýunça indi. Oba şol şol döwürde Halkyň içinde özüni halka belli bir nämede tanadan adam, halky şol şo döwürde halky hiç bir zatça görmedik adam belli bir topar bilen şuňa kelle işletmedi. Belli bir topar bilen hökümeti ele geçirmek istediler. Amala aşdymy bularyň ogurlyklary, maksatlary? Amala aşmady. Indi näme etdi? Ýurduň daşyna çykdy. Ýurduň daşyna çykdy. Indi Bagyşla Rozybaý. Adam mesirgän wagty bar-a, mesirgän wagty. Meslige çydabilenok-da. Mesligi diýýär, goýnuň diýýär, goýun göterer, goýnuňam garasy diýýär. Ýaňky aýdyşyň ýaly, şeýle köp mümkinçiliklere, baýlyga eýe bolandan soň adam mesirgeýär. Ondan şol men eýdip-beýdip häkimiýeti ele geçirjek, hawa, halkam özüme bakna etjek, gul etjek diýip, şol arzuw bilen ýaşaýaberýär ondan. Bularyň döwlet, men ýaňy belledim sözümiň başynda, şol Nyýazowyň diktator režiminiň asyl fundamentini goýan şul ikisi diýdim. Şul ikisi döwründe şol şol döwründe-de şul konstitusiýa düzüldi diýdim. Şu karar düzüldi. Şu konstitusiýada düzülen maddanyň içerisinde bar bolan maddasynda bar bolan ýazgylaryň ählisindäki bellikleriň agyrlyk bölegi, ýagny halka ulanylaýjak güýçlerini halkyň garamaýak halka ulandylar. Şunuň içinde bar bolan ýeňillikleri halkyň tarapynda ýaly, bütin raýatyň tarapynda ýaly görkezme maksat edin görkezdiler, emma halkyň öz hanamasynda däl bul, elinde däl. Halk öz elinde hiç bir demokratik haky-da ýok, erkinligi-de ýok, söz azatlygy-da ýok, hiç bir zady ýok. Bular şol döwürde, bular şol döwürde, men ýenem aýdaýyn, şol döwürde özleriniň almaly paýynyň köprägini islediler, soradylar, ýagny gepiň gysgasy, hawa. Emma o-da başa barmady. Şular bilen bilelikde, şular bilen bilelikde şol oýny gurnanlar şol döwürde, 2002-nji ýylda oýny gurnanlar özleri häli-şindi ene ýalan program, proýekt, proje çyzyp, ýagny nädogry karta bilen başga bir welaýaty-da şo üstüdämäň içine itmek üçin nädogry karta bilen şeýdip görkezdiler, şo çyzandan Allasyndan tapyp, Hudaýyndan tapyp içerde ýatyrlar häzir. Bularyň içerisinde şo döwürki Muhammet Nazarowam bar, baş prokuroram gitdi Gurbanbibi Atajanowa, ýene kim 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 wesaýry bir sürü adam bar. Emma Lebapda şulary tanamadyk birnäçe jogapkär wezipaly adamlar işinden aýryldy. Tanan ýok absolýutny. Diňe Aşgabatdan telefon geldi. Şuny bütin ýerbe ýer ýapmaly, ýapmaly barlag geçirmeli. Şul adamlary ele geçirmeli. Bularyň eden işi näme? Şu boldy. Men tanap ýörün o şahsyýetleri. Olar diri ölen ýok. Olar hakykatdan hem watan üçin gulluk etdi. Söz mes asyl mesele watan millet bolýan bolsa, olar millet üçin, watan üçin jan bermek üçin, şular ýaly adamy ele geçirmek üçin ýola çykdylar, gaýtam ahyr soňunda taýagyň köpüsini olar ýediler. Mundan geçdik. Indi häzir bular çykdylar ene ýurduň içinde. Men saňa mundan öňem aýtdym, e, seň özüňem aýtdyň. Häzir şu bular başda çykyp ugranda men saňa şo mahal hem aýdantdym, döwlet diýdim. Bular dedim, eýwaý, eýwaý dedim, millet ýandy ýene diýdim. Aýtdymmy, aýtmadymmy muny saňa? Aýtdym men. Dogry dälmi? Eýwaý döwlet dedim, bu millet ýandy dedim. Bular ýene diýdim. Üçünji taktikasyna geçmäge synanyşyk edip otyrlar diýdi. Sebäbi adamlaryň samsyklygyny we adamlaryň ýene bir bilimsiz, sowatsyzlygy diýe pikir bilen adamlara şeýle özlerini akyldar höküminde bir syýasatçy höküminde alyp barmak üçin özlerini tanatmaga ýene synanyşyk etdiler. Bolýar adamlar sowatsyz bolýarlar, olaryň şahsy nämesi, öz durmuşy. Belki sowatsyz bolsa bile, sowatsyz adamyň düşünjesi, bilimi bilimliden daha ýokary bolup biler. Ony sen sowatsyzdyr, bilimsiz sen diýip, ony sen näme edip bilmersiň, kemsidip bilmersiň. Saňa hiç kim o haky eliňe beren ýok kemsitmäne. O haky seniň eliňe beren ýok, sen kim bolsaň şo bol. Ol hiç bildirip geçen ýok biziň üçin. Ýöne bularyň häzir şu taýda şul meselede etmelisi, edip duran işiniň bütinleýin öňden ahyradam aýdyp otyryn. Şular öňden ahyra ogurlyk bilen ýalandan başga bir zadyň bularyň hiç bir özüni subut edebiljek tarapy ýok. Bular diňe ýany ýaňky türkmençilikde sen aýtdyň-a, ogurlyk eden däl-de üstüne gelen uýalar diýip aýdypdy diýdiň-ä. Indi başgaça aýdanda näme diýerler? Görene näme beren ýeňer etjek bolýar diýerler-de. Şul adamlar şol döwürde Nyýazow döwründe Berdimuhamedow tä Nyýazowdan soň Şu mahala çenli bular nämä garaşdylar? Kimden garaşdylar Berdimuhamediň Nyýazow gidenden soň eger mundan näçe ýyl ozal siz niredediňiz we ýa siziň şo döwürde şular ýaly syýasata, düşünjä we ýa şular ýaly hereket etmä eliňizde mümkinçilikleriňiz bar bolsa, siz bu mümkinçilikleri näme üçin sakladyňyz? Kim üçin sakladyňyz? Näme sebäpden siz bu çaka çenli çykmadyňyzda gel-gel Bu mundan bir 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 ýyl öň orta ortalyga çykyp başladyňyz. Sebäp näme? Galyberse, mundan başga-da men olara ýene bir aýtdym. Men diňe bir ol iki garrydan indi gürrüňem etjek däl, beýlekilere-de aýtdym. Siz ozaly bilen şu dünýä döwletde ozal döwletiň wezipeli ýerlerinde e, işlän döwrüňizde siz halkyň bähbidini näme iş etdiňiz diýip soradym. Şuňa jogap berjek adam barmy? Halkyň bähbidine näme iş etdiňiz? We nämeler amala aşyrdyňyz? Biri ýene deputat bolan, birisi oba hojalyk ministrliginde oba, pamukçy bolup işlän öz aýdyşynda oba. Ýene birisi uly holding eýesi, ýene bilmem birisi, ýene näme, ýene näme. Näme etdiňiz siz halk üçin? Ine bize şuny açyklaň. We şu işlän döwrüňizde öz bähbitiňize hyýanatçylykly wezipeňizden peýdalandyňyzmy, peýdalanmadyňyz? Halka şuny öňüne goýuň, açyklap goýuň, halk bilsin, halk siziň bilen ýola düşsün. Hä, siziň ýalňyş, ýalňyşmadyk adam bolmaz. Adamzat ýalňyşy biler her ýerde. Emma halk seniň hakykatyňy bilmelimi ýokmy? Bilmesi gerek halk. Halk hökman bilmeli seniň kimligiňi, haýsy şahsyýetden, haýsy kultdan gelip çykyşyňy, ozal sen wezipede işlänmiň, işlemänmiň. Ine menem meselem araşdyrsyn meni. Men işlämok hiç bir wezipede. Döwletiň hiç bir wezipe gurumyny ele geçiren adam däl. Işläp gören adam däl men. Çünki para berip işlän bolsam, baryp ýatan parahor bolardym. Para bermän, bilim bilen gireýin diýsem, bilim bilen ol döwletde ýer galmady, bilim bilene. Diktatoryň asyl amajy näme bilýäňmi? Diktatoryň asyl amajy bileni ýok etmek. Bileni ýok etmek, göreni ortadan galdyrmak. Diktatoryň amajy şu. Bileni getirmeýärler töweregine, ýok etmeli şony. Göreni eger sen göräýseň hakykaty, şuny dile getirip aýtsaň, seni şo taýda ýok etmeli, aýyrmaly, öldürmeli, ortalykdan ýok etmeli. Ine diktator režimini guran ene şu iki ýaşuly utanmadan halkyň öňüne çykyp saçyna ak düşen emma başyna düşmän. Bularyň başy gutaran. Başy gutaran bularyň başy hiç sebäbi olar öňden ahyra belli adamdy-da, öňden ahyra belli bolany üçin sebäbi şol edýän çykyşlaryndan öňe birnäçe gezek aýt o gün maňa-da birnäçe gezek şu Türkmenistandaky şol şulary diňleýän, gizli-gizli diňleýän nämeler bar, ýaşulular bar, ozalky býurokrat ýaşulular, býurokasiýada işlänler. Bular diýýär näme-de aklymy, aklymy açdy bularyň olar ýaly diýýär, owa gürläp bilýän bolsa, olar ýaly ellerinde wazmožnosty bar bolsa, hawa, öňe çyksyn iş etsin diýýär, ýogsa gelsinler bäri diýýär, siziň bilen diýýär. Gelsin bizem garşy alaly diýýär. Hany göreli gelsin bizem ölmänkäk bular bilen bir ýüzleşeli, bir salamlaşaly diýýär. Bir didarlaşaly bular bilen diýýär. Näme üçin baryp bilenok? Indi bular barmasy üçin näme etmeli? Ýene. Bak, barmasy üçin bular ýene näme etjek? Görýäňmi? Halky gahar gazaba getirip, halky gahar gazaba getirip, hiç bir syýasy we ýa demokratik düşünjeden ybarat bolmadyk ýagdaýda, syýasy we demokratik düşünjeden ybarat bolmadyk ýagdaýda milleti we raýatlary toparlaýyn milleti we raýatlary toparlaýyn bikanunçylykly ýurt agdaryşykmak üçin döretmek isleýän jenaýatçylykly işlere itip duranlyklaryny amala görkezip otyrlar häzir özleri. Ýagny bu näme diýmek? Bul indi şol ýaňky şu Birleşmiş Milletleriň Guramasy adam hukuklary boýunça kanunynda-da bar, halkara guramalaryň adam hukuklary boýunça kanun kanunynda bar. Haýsy maddasyndan tutsaň tut, olar kanun bilmeýär diýýär-ä. Biziň meniň garşyma çyksyn, men kanundan men çekeleşeýin. Konstitusiýa gerekmi? Jenaýat kodeksinden gerekmi? Halkara guramasynyň kanunyndan gerekmi? Çyksyn Sapar Yklym bolsun, Halmyrat Söýün bolsun, gelsin meniň garşyma. O kemine moşennik bolsun meniň garşyma gelsin. Men jogap bereýin. Ine men Türkiýede. Erkek bolsaň gel diýer, insanlaryň jynsyýetinden asyldylar. Erkek bolsaňyz gel diýer saňa. Sizler erkek bolsaň gel diýer. Bak bularyň iň soňky sözi näme? Bu syýasatçy däl, bular uje adamyň jynsyýetinden asylmaga başlan ol toplumyň başynda duran ol başdan uje gaçmaň gerek. O başdan gaçmaň gerek. Bularyň özleriniň haýsy hem bolsa hiç bir kanundan veya hiç bir konstitusiýa döredip gaýdan şu konstitusiýa maddasynyň bile bir bölegini diňe bilgisaýardan zatdan gören bolýar emma halkyň hakykatyna şuny Allah rızasy üçin Hudaýyň ýoluna halkyň hakykatyna şuny düşündiribem bilenoklar sebäbi düşündiräýse geljekde halk her kişi şolaň özüne duşman ýaranjak duşman boljak bu görnüp duran zat indi bulara şol döwürde şol döwürde indi sen men saňa şu azatlyga gire tanyşanymyz bäri men eýýäm azatlykda 2009-dan bäri Türkmenistanyň içinde men şol döwürde men azatlyk bilen işleşip ýören döwrümde owa şol döwürde şol azatlyk bilen işleşip ýören döwrümde azatlygy owa ele geçirmek üçin hyýanatçylykly eden bir bularyň arkasyna hazir tapyşlap duran biri bar. Bir gitdi ýene geldi. Bak bu ýerde mesaj berýär. Bir gitdi ýene geldi. Şol azatlygy ele geçirtmek hemaýat eden. Bular şolar bilen bir arada häli baglantysy bar. Bular diňe ýurda barmak maksady ýok. Bular üçünji bir taktiki oýun derejesinde haya has beter häzirki Gurbanguly Gurbangulynyň rejimini has berk ornaşdyrmak üçin şeýle oýun oýnap ýör bular. Bularyň ýurda barmak maksady ýok. Bular hiç bular diňe öz hasaplaryna öz hasaplaryna aljagyny alyp durlar. Eger bular ýurda barmaly adam bolan bolsady döwründe, ozaly bilen Abdykulyýewiň özi barmalydy. Abdy aga pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun, Abdy aganyň ölügini bile Nyýazowa aldyrman şugulçylyk eden adamlaryň biri şu ikisi. Bularyň hem ölügi edil şolar ýaly Laplandada ýa Şweýsariýada çüýräp gider. Men şuny şu taýdan aýdaýyn halk diňlesin. Bularyň hem ölügi edil şu Abdy agaň ölüşi ýaly şo taýda ölügi galar. Ýöne bular şu eger şu döwletiň içine girmez hyýanatçylykly synanyşyk edäýse bile o ýerde şeýle bir aýaklanar halk. Guranguldan eýýäm şu taýyna geldi adamlar. O dogry. Ony gizlejek däl. Şu taýyna geldi. Emma ene şul oýun oýnamak isläp maksat edinip duran tilkileriň iki tilki we ýene bir iki sanysy bar töwereginde. Garaşyp otyrlar. Haçanda Azatlyk hökümetiň eline geçip başlan mahaly gerekli hakykaty alyp barýan, hakykatdan halkyň tarapynda bolan milletiň öz hal-ýagdaýyny milletiň içinde ýaly bolup, ýaşan ýaly bolup halkyň hal-ýagdaýyny dünýä aýan edip duran Azatlygyň içindäki žurnalistler haçanda Azatlykdan aýrylyp ugradylar-a, şol hökümet režimparazlaryna gulluk etmejek bolup. Şo mahal Türkmenistandaky bürokratlar aýtdy Azatlykda näme bolup otyr, näme beýle ýagdaý diýip, ýadyňa düşse, men saňa aýtmadymmy? Döwlet seret ene şeýle ýagdaý. Iň soňunda, iň soňunda e, Soltan daýza pahyry o ýaşy 70-den geçen birnäçe gezek, o birnäçe gezek, o näçe bir e, fiziki nämelere maruz galdyryp, elleri bilen eden adamlar. Hüjüm edildi, uruldy, ýenjildi. Bir öldürilmedi pahyr. Bir öldürilmedi. Indi men özümden bäs etjek däl. Men özümem aýdaýyn, eger menem şu özümde men şu işlän döwrümde Saňa geleris, saňa geleris. Indi diňle. Indi Rozybaý, sen özüň şaýat bolduň şu ýagdaýlara. Bir wagtlar Azatlyk Radiosynda Türkmenistanda Nurberdi Nurmämmedow işleýärdi. Ogly bilen, ogly Myrat bilen bile. O ýaşulam Agzybirlik hereketiniň baştutanlaryndandy. Şeýlemi? Şolar nädip aýryldy? Şolaň aýrylmagyna kim sebäp boldy? Şonam bir aýtsana. Ene indi Batomyň üstüne geldiň. Sebäp näme üçin diýende, häzir indi biz muny azatlyk meselesini aýry bir tema goýaly. Biz muny bir mesaj höküminde berýäris. Ýöne aýry tema goýýas. Ýa azatlygyň içinde häzir kimler bar, kimler kimler bilen bilelikde ýol alyp dur. Howwa. O taýda hakykaty diňe ýöne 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 adamlar bilmeli. Bilmeli hökman bilmeli. Ol biziň elimize pursat berdiler. Sebäbi Allah Taala näme diýipdir? Allah Taala aýdypdyr. Bize žurnalistika boýunça sapak berjek bolýar Halmyrat Söýün. Halmyrat Söýüniň özi şu Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugynyň eline geçirilmeginde esasy rol oýnan adamyň jana-jan dosty Halmyrat Söýün. Jana-jan dosty şoň. Şoň arasyndan hiç zat geçenok şol adamyň. Adam ol adam häzir pahyr ýatan ýeri ýagty bolsun gel onam dile getirmäli. Ýöne şul adamlaryň şol azatlyk döwründe şul adamlar Nurberdi agaň aýrylmagyna sebäp bolan şol. Nurberdi agaň oglunyň Soltan Naýzaň biziň hemmämiziň dolulygyna şol Azatlyk Radiosynyň dolulygyna diktatorlygyň kontrolyna geçmeginde rol oýnan, biziň informa informatorlarymyzy hökümede satan, biziň hemme maglumatlarymyzy hökümede satan adam şol. Şoňam jana-jan dosty Halmyrat Söýün. Bu günki günde Halmyrat Söýün bize çykyp ahlakly žurnalistikany öwretjek, žurnalistikanyň etikasyny öwretjek bolýar. Ýa şul seň özüňde ýoga. Özüňde bolmaýan zady sen nädip O žurnalistika etikasyny aslynda seredeniňde ol ol özüni e, deputat men diýip duran adam e, onuň özünde e, ne tolko žurnalistika etikasy da oňa gabat geler hiç adam ýok. Ýöne şonda hakykata e, seredeňde şonuň özünde bir deputatlyk bile nämesi ýok-da. O deputatlyk bile wezipesini doly berjaý edibilmedik adam. Diňe öz bähbidi üçin Nyýazowyň daşyna toparlanan adamlar bular. Bular Nyýazowyň daşyna şeýle bir e, hujum bir näme bolan adamlar. O, indi men e, sözümi ýarty kesdim. Ýaňky şol e, azatlyk meselesine e, oňa geçeris. O ýöne şonuň içerisi bilen bilelikde şular häzir ýan-ýana durup e, şol döwürde azatlyk aslynda seredeniňde azatlyk şularyň o pohuny götüniň pohuny şular azatlyk e, e, aýakdan näme edip saklady. Şo döwürde azatlykda Abdy aga pahyr bardy. Abdy aga şolaryň başynda. Abdy aganyň kömegi bilen şular şo taýda azatlykda e, birnäçe gezek daşary ýurt halkara guramalaryna e, beýan edilip, halkara guramalarynyň üstüne näme edilip, çykyş edilip, olar bilen bilelikde ara baglanyşyk gurlup, şu ikisini gutardylar. Şondan soňam Abdy aga pahyra şonda-da bular şu 2007-nji ýylda bular şu bir ara gelilme şu partiýany döretme. Ene e, bize diýerler ya şu Kemine diýen birisi bar ýaňky saňa Ragyba bular watan haýyny ýene näme watany satan Türkiýä hyýanatçylyk edip giden falan e, zat bilmem ýene näme diýer. Eger asyl watany satan Asyl hyýanatçylykly, asyl ýene bir başga bir zatdan eger bir bäs edip bir biljek bolan bir bilgiňiz, maglumatyňyz bar bolsa ene şol iki ýaşuly seniň ýanyňda Kemine inim. Howa. Ene Kemine inim iki ýaşuly seniň ýanyňda. Mundan daşary men ýene bir zady belläp geçjek. Köp gepläbem oturjak däl, owa. Belläp geçeýin. Halka şu ýerden ýene ýetirjek ýene bir zadym bar. Mundan öňem aýtdym men, ýenem aýdyn, men şol Azatlykda işlän döwrümde Türkmenistanda 2009-da meniň janyma kast etjek bolup her dürli oýun etdiler. Şu meniň janyma kast etjek bolan owa şol aňyrdaky haramzadalaryň owa e, haramzadalaryň ti, e, nämeleri dostlary ene şu iki ýaşulynyň ene şu häzirki iki özüni ak sakgal edip görkezip duranyň şunuň tanadyklary. Şolaryň biri gysga e, ýaňy ýakynlykda haly bir 6 aýlyň içerisinde ýene gidip wezipeden gidip ýene wezipä gaýdyp geldi. Şol haramzadalar meniň men Türkiýeden çyk e, Türkmenistandan çykanymdan soň meniň atam bilen meniň ýegenimi öldürdiler. Ol meniň üçin öldürdiler. Näme üçin öldürdiler? Maňa ynam etdi. Şol döwürde biz şuny sen ýadyňa düşýän bolsa 2000 e, hatda azatlykda şuny men ýene näçe gezek dile getirjek boldum. Dile getirtmäge maňa synaşyp ynam etmediler. Pursat bermediler. Seniň bilen bir gezek ýalňyşmasam şol e, 2013 mi 2014-de ikimiz bir gije bir e, dünýä programmalary Türk e, dünýä türkmen e, Dünýä türkmenleri programmasyny taýýarlanymyzda bir gepleşikde biz şuny e, dile aldyk, ýadyňa düşýän bolsa. Dogrumy Azatlykda? Gyş aýy özem, ýanwar aýy bolsa gerek, ýalňyşmasam. Şol döwürde şonda da Azatlyk şol meniň şol durumymy ýetirtmejek bolup saňa bir käýedi, bir käýinç berdi. Bu zatlary elde subutnama bolmasa näme etsek biziň üstümize näme bolar, eýle bolar, beýle bolar diýip şo şo döwürde-de saňa berdirmejek bolup käýinç berdiler. Şonda-da biz şony berdik, dogrumy? Şu adatyň içindeki bolup duran hyýanatçylyklary Halkyň hakykaty bilmäge haky bar, Rozybaý. Ýa döwlet indi men häzir halkyň hakykaty bilme haky bardy, emma halkyň hakykaty bilmek üçin halkyň hakyky bir media, hakyky bir erkin beýan edip biljek, halka halkyň öz dilinden düşündirip biläýjek media grubuna bir halkyň ihtiýajy bar. Bularam ihtiýajy galdy indi. Hä? Bularam ihtiýajy galdy. Kim galdy indi häzir Azatlyk bilen baglanyşykly? Kim galdy? Halmyrat Söýün diýen adam asly şu Azatlygyň içinden öňden ahyra. Men 2012-nji ýylda men Azatlykda şonuň bilen Ýowşan Annagurbanyň bir tegelek stol programmasynda O mahal bärde etdim. Şo programma gatnaşanymyzda maňa näme diýdi bildiňmi şul adam? Men şo şonda-da bilmezik ýaly geçirdim. Anha diýdi Rozwa ene, ýaňy towuk ketekden täze çykan jüýje ene gelipdirler-ä. Aýdyp otyr-a ene, täze çykan jüýje ene aýdyp otyr-a diýdi maňa. Şonda-da meni kemsidip gepledi. Men sesimi çykarmadym. Men ýöne içimde dedim, özümçe diýdim-de, şeýle diýdim içimde, Bolýar dedim, men täze çykan jüýje bolaýyn towuk ketekden, emma sen o taýdan çykyp gaýdan towukmyň, horaz-a däl sen diýdim. Sen towuk bolup çykyp gaýdyp näme etdiň? Ýumurta guzlap bilmediňmi? Ýa guzlan ýumurtaňy özüňe satdyk, iýdirmäne rugsat bermedilermi? Näme etdikä sen diýen pikir kelleme geldi. Ine bularyň eden işi. Ine bularyň eden, häzir bular ýene şol, ýene şul edil şo sistemasy bular bilelikde, Azatlyk bilen bular bilelikde häzir şo sistemanyň içerisinde girip otyrlar. Indi Azatlykda şol döwürde işlän, şol döwürde ýenem aýdaýyn, işlän, Azatlykda ozal ýene şol döwürde habarçy bolup işlän Döwletmyrat Ýazdurdy, bilýäň sen. Aşyrguly Baýry, ine häzir hökümetiň tarapynda Hökümetiň tarapynda indi azatlyk ýok, azatlyk hiç ýerde ýok diýip, gaýtam azatlygy ýamanlan bolup, indi olara propaganda bolup işlärdi. Aşyrguly Baýryýewiň garyndaşy şu wagt Azatlygyň merkezinde işläp otyr. Baýryýew. Ýok, o belli, ol onsuzam belli. Ol ol onsuzam belli. Ýöne indi meniň aýtjak bolýan zadym, şo döwürde Türkmenistanda biz işlän döwrümizde Türkmenistanda şu halkyň hakykatlaryny halkyň hal-ýagdaýyny, durmuşyny dile getirmek üçin dünýä öňünde, dünýä mediasy öňünde dünýä tanatmak üçin adamlara bilsin şu Türkmenistan döwletinde şular ýaly jenaýatçylykly işler amala aşyrylyp duranlygyny we ýa şular ýaly jenaýatçylykly wezipelerde öz nämesine ygtyýarlaryny peýdalanyp oturanlyklary üçin wezipeli adamlary bilsin diýe biz şeýle hereket edenimizde bizde işlejek adamlary näme etdiler ýekän-ýekän aýyrdylar. Hakyky işlän adam Türkmenistanda hakyky azatlykda halkyň tarapdary bolup hakyky işlän adam sanasaň el büküpde dört dört adam bardy. Meniň bilen bäş boldy menem ahyrynda maňa hem çyk diýdiler çykdym. Hawa. Ana aýdaýyn hakykaty. Nurmuhammet Nurmämet Aşgabatda. Ogly Murat Gurban. Osman Hally. Birem men galdym, birem Soltan daýza. Ine, bäş adam. Bäşinem ýeke-ýeke ýok etdiler. Sebäbi bäşimizem hökümete garşy, hökümetiň boýun bolmadyk. Boýun bolmadyk, hökümete hiç boýun bolmadyk. Näme boldy? Ondan soň şondan soňam Azatlyk şo e, Türkmenistanda dowam etdi. Türkmenistandaky nämeleri bilen, habarçylary bilen, bir-birleri bilen. Hany näme boldy? A biziň beren magl bärde bile biz ondan soň bärde meniň özüm ene senden soň ahyrynda ýene sen çyk seni kowanlaryndan soň seni kowan akalaryma aýtdym-a Döwlet indi syra maňa oçur maňa geldi dedim. Döwlet maňa geldi oçur seret indi meni näme etjek ol otyr diýip. Men aýtdym saňa. Aýtdym aýtmadymmy? Ine şu kontraktlar şular ine. Ine. Şu kontraktlary biz şonuň bilen baglaşyp işledik. Kim üçin etdik? Öz jübimiz üçin, öz bähbidimiz üçin etdikmi? Kim üçin işledik biz? Halk üçin işledik. Halkyň, milletiň geljegi üçin, olaryň aýdyňlyga göz ýetirmesi üçin, olaryň maşgala agzalarynyň abadançylykly durmuşda ýaşamasy üçin, olaryň erkinlikleri elinde bolmasy üçin, demokratik haklara eýe bolmalary üçin biz bul işleri etdik. Emma gynansak-da, gynansak-da, Azatlygam ene şu Halmyrat Sapar Yklym bilen bilelikde bularyň tarapdary. Halkyň duşmany bular. Halkyň duşmany. Şonuň üçin hem her gezekde çykyşynda halka äsgermezçilik edýär. Şonuň üçin hem her gezeginde dogry aýtdyň, halka äsgermezçilik edip, elinden gelenini, elinden gelenini, diline näme gelse paýrap durlar. Diline näme gelse. Eger şu iki ýaşuly hakynda eger nähili maglumat gerek bolsa, kim şol iki ýaşuly hakynda maglumat isleýän bolsa, ine men Türkiýede geliň meniň garşyma, çykyň meniň garşyma, Keminesi bolsun, Röwşeni bolsun, Sapar Maksady bolsun, tapawut ýok. Gireliň Türkmenistana, menem siziň bilen etegimi başyma aldym. Gireliň. Men siziň öňüňize şo taýda açdyryp goýdurmasam menem namart. Şu halkyň öňünde. Men namart şu halkyň öňünde. Mähriban doganlar, Rozybaý birazajyk tolgundy, hawa gaharlandy. Indi şu taýda käbir teswirler bar, men şo teswirlere-de neme edesim gelýär, jogap beresim gelýär. Häzir Rozybaý gelenden soň biz dowam ederis. Şu taýda ynha çarwa oglanyň düşnüksiz bir nemeleri bar, teswirleri bar. Şondan başga-da käbir ynha şu taýda tomaşaçylaryň arasynda Rozybaý hoş geldiň häzir bir munt şu teswirlere jogap bereýin. Şu teswirleň arasynda şu günki temany üýtgetjek bolýan, temaň arasyna başga zatsa sokjak bolýan tomaşaçylaram barda. Ýöne bagyşlaň men ekrana getiremok. Men ekrana bir halkyň oýanmagyna peýda edäýjek teswirleri goýmaga synanyşýan elimden geldiginden. Şonuň üçin bagyşlaň käbiriňiziň teswiriňiz goýulmaýan bolsa, şony ýadyňyzdan çykarmaň. Biz bärde hiç kimi günäkärlämizok. Şuny birinji ýerde bilmeli. Birinji nobatda şuny biliň. Hiç kimi günäkärlämizok biz bärde. Biz bärde halkyň Azat Haýytbaýewiň ýaman gowy bir sözi bar. Ine Il-gün gepleşigimiziň geljek sanynda öz şaýat bolan taryhy wakalaryny gürrüň berýär Azat Haýytbaýew. Demokratik liberal partiýanyň ýolbaşçysy. Ömri uzak bolsun, sag bol. Özi teklip etdi, geldi, ýaman gowy gepleşik boldy, gürrüň berdi. Şoň aýdan bir zady bar, Azat Haýytbaýewiň. Azat Haýytbaýew aýtdy, Türkmeniň ogurlanan geljegini gaýtadan ogurjak, ogurlajak bolýanlar bar diýdi. Biz häzir anha şol türkmeniň ogurlanan geljegini täzeden ogurlajak bolýanlary, ogurlajak bolýanlaryň duzagyna düşýänleriň ýa-da heniz hiç zady bilmän ine iň ýönekeýje şu wagt efir gidip otyr, iki sagada golaý bolan efiriň soňuragyndan gelip temaň öňüni gaçyryp, soňuny diňläp, öňi bilen birleşdirip, bagdaşdyryp bilmän oturan adamlar bar-da, käbirleri şeýdip düşnüksiz, düşnüksiz teswir ýazýar. Biziň bärdäki maksadymyz, maksadymyz, kim bu Rozybaý diýýär, Aleks Aleksandr. Aleks Aleksandr, bu Rozybaýyň kimdigini biljek bolsaň, Türkmenistanyň demokratiýa taryhyna seretmeli. Rozybaý graždan aktiwisti. Türkmenistanyň içinde. Aç-açan öz ady bilen gizlenmän, maska dakman, hiç bukulman, aç-açan hereket eden oglan şol. Özi graždan aktiwisti. Ondan soň Azatlyk Radiosy, Azatlyk Radiosy işleşip başlady. Beýleki adatdan daşary nemeler bilen bile, habarçylar bilen bile. Çarwa oglan, menem tanamok. Tanaman bilersiň, tanajak bol. Şoň üçin çagyryp, şoň üçin gürledip otyrys. Hawa, tanamok. Näme diýjek bolýaňyz ýa-da gepi başga tarapa çekjek bolýaňyzmy? Siz ady belli adamlary tanaýaňyz-a hökümetde, hökümetde işläp gaýdan. Hawa, diktatora döreden, birinji, ikinji diktatory döredip gollan, üçünji diktatoram gollajak bolýan adamlary tanaýaňyz-a, şol ýetmezmi? Rozybaýy tanamasaňyzam bolýar, halk tanaýar. Rozybaýyň beren şu wagta çenli halkdan beren habarlaryny Azatlyk Radiosy, Türkmenistanyň Hronikasy we beýleki dünýä metbugadynyň organlary ýetirip otyr dünýä köpçüligine. Anha Rozybaý. Rozybaýyň edýän işi. Rozybaý henizem habarçylygyna dowam edýär. Aktiwistligine dowam edýär Rozybaý. Ýöne Rozybaý hakykaty aýdansoň siziň janyňyza ýaranok. Leýla Hakim diýýär, Saparmyrat pagtadan girdeýji ýok diýdi, mysal üçin, men 1900, 1990 diýýär. Bu Sapar Yklymyň özi bile baglanyşykly, muň bizde hiç hili jogaby ýok. Şonuň üçin hem bagyşlaň. Hawa Rozybaý dowam et. Döwlet bul bizi tanajak bolan tanamajak bolsun tanamajak bolan adamlara özümizi ýa biz olary tanamamyza bir birimize mejburyýetinde däl goý tanamasyn ýöne başyna bir iş düşende geljekde biriniň yzyna düşüp ýol ýörän wagty başyna bir iş düşende goý özi şo mahal adamyň kimligini özi tanasyn ony birini tanatjak bolup zorlamamyza gerek ýok tanamasynlaram geregem däl sebäp näme üçin diýende biz şu mahala çenli özümizi tanatjak bolup öňden ahyra owa elimizden geldigi barinçe owa şo bolsa eger esasy mesele şol meseleleriň başy eger döwlet watan milletimiz bolýan bolsa biz şonuň üçin owa hereket etdik gördük gördük bakdyk welin bu hereketiň gaýtam tam tersine her hili başga bir ýollara girip ugradylar-da. Sebäbi şol seniň bilen meniň bilen bir ýolda ýörän adamlaryň özleri Tam tersine şolar bilen bilelikde şol hökümet parazyň häzirkileriň režimleriň owa ýan ýoldaşlary bolup çykyp otyrlar-da. Owa şolar bilen bilelikde ýer alyp şol nämesinde dowam edip durlar öňki kärine. Ýöne barmak altynda näme goýberen ýaly hereket edýär-de. Goý ony halkyň özi bilsin. Sebäp näme üçin diýende haçanda şol günler halkyň başyna düşer welin ine şo wagty halk özi kellesi açylar. Ony biziň aýtmamyza gerek ýok. Sebäbi Kör adamy hiç haçan sen gözüni zor bilen açyp bilmeýäň. Kör adam körlügine galýar. Ýöne gulagy işläp dur-a. Gulagy işlän mahaly şo gulagyndan duýany beýninde işletmesi gerek. Beýninde işletse şu bir adamyň kimligini şo mahal ýüze çykarybiler. Sen onam bilmeseň, adamzadyň asyl geçmişini bir barlaň diýen, soraň geçmişini biliň. Kim şol geçmişi? Geçmişi näme bilen bagly? Nirelerden gelen? Nämeleri edipdir? Biz diňe aýnaň ýüzüne seredip saçymyzy darapdy, üstümizi degişdirip gidýäs, ýöne aýnaň arkasyna seredemiz ýokdy. Sebäbi onuň arkasyndaky boýag nähili derejede duran. Arkasyndaky boýag düşäýse, biz şu aýna sereden ýerimiz gara nokat bolup durandyr, arkasynda görnemiz ýok biz şo ýerde. Şony bilen ýok adamlar, halk bilesi gelen ýok. Bilýär, bilen bilýär. Men bilesi gelen ýok diýip aýtjagam däl. Bilen bilýär, günäsinem galmaýyn men. Bilen adamlar bilen ýerinde durlar. Pikir etmesin olar ýa gorkup, Gurbangulydan gorkup ýa başgadan gorkup, hawa sesini çykarman durandyr diýip, bul syýasy propaganda ýapmak isläp oturan käbir lider sumaklar. Bulara meniň jogabym. Türkmenistanda içinde duran näçe million halk bar bolsa, şonça million halkyň üçden ikisi siziň garşyňyzdadyr. Hem siziň hem Gurbangulynyň. Ha bir prosendi men ony saňa açyk aýdaýyn bir prosendi Gurangula ýalakalyk edýärler. Owa. Ýalakalyk. Bular şu halkyň häzir edil şu gorky prosesinde ýaşap duran durmuşyndan peýdalanyp indi bular üçünji imperatorlygy döretmegi maksat edinip otyrlar. Indi üçünji imperator döräýse Türkmenistanda, bul indi 29 ýyl däl. Belli däl. ýalňyşmasam 58 60 ýyl daha dowam eder bu. 58 60 ýyl töwerek dowam eder. Bu haýsy nesil, haýsy asyr, ýagny hemem hemem bir asyr geçmesi gerek. Hemem hemem bir asyr Türkmenistan öz neslini degişdirmek üçin bir asyr ýaşamasy gerek. Nähili zorluk bolsa-da, nähili şertler bolsa-da, häzirki şertleriň dowam edişi ýaly ýurduň içinde halk nähili şoňa tabyn bolup dur-da. Sebäbi halk häzir çişip otyr. Ýagny şol howalanan balon ýaly çişip çişip dur-da, kime näme diýjegini bilmän. Bularam şondan pikirlenip şo halkyň etrabyndan her tarapyndan iňňe soksak-da bir halk ýarylsa bizde tizräk barsak şo taýa diýýär. Hawa. Hany bu oktýabrdamy, awgustdamy hany nämäni aljakdylar baryp? Ýurdy agdaryp aljakdylar. Näme boldy? Agdaryp bildiler. Häzirem, häzirem bir nemede teswirleň birinde ýazýa, täze ýyla çenli Gurbangulyny agdarýas, düňderýäs zat diýip otyrdy diýýä. Näme boldy diýip soraýada. Döwlet indi näme diýeýin indi bularyň bu aýdýan zady diýýän zady bar indi bu bagyşlarsyň welin men adamlary kemsidip aýtmak maksadym ýok ýöne şuny diýjekde bul şol biziň ýurdumyzyň şo Balkan welaýatynda we ýa Nebitdag şäherlerinde süzme satýan daýzalar bar bazarlarda. Ýaňky o o taýlary biraz ekerançylyga tebigy şert berilmänsoň, ýaňky beýleki welaýatlardan köpräk gök önüm, süýt we süýt önümlerini köprägini äkelip şo taýda satýarlar-da, soň şo bazardaky daýzalar ýagly süzme satmak üçin ýaňky süzmeleriniň üstüne ýaňky öýde ýörite aýranda çalynan ýaglary ýüzüne eredip ýaňky nämä süzýär, süzmäň üstüne. Ondan soň ýaňky gelen klient aýdýar-da, Han ogul, ýa jan gyz, a gyz, han ogul, ýa gelene meniň süzmämi ýalap gör, gelene, meniňki ýaglydyr, gel, diýip, şo bazarda gygyryp, süzme satýarlar-a, diýdi goýdy, höwes edip. Edil şolar ýaly bular. Edil şolar ýaly. Bularyň men döwlet dogrusyny aýtsam bar men bular üçin meniň hem ýa meniň bularyň hem meniň üçin bir ýitiren zady ýok ýa bular meni hiç bir zat höküminde görmänem biler. Menem ýeri gelende bularyň köpüsini hiç bir zat höküminde göremem ýok. Görjegem bolam ýok. Sebäp adamlar bir zada göz ýetirmeli de, göz ýetirmesi gerek adamlar. Bize lider gerekmi? Prezident gerekmi? Veya prezidentiň orunbasary gerekmi? Bilimli bolsun, bilimsiz bolsun, tapawudy ýok. Bakyn, bilimli bolsun, bilimsiz bolsun, tapawudy ýok. Çöldeki çopan bolsun, awto awtokärhanadaky sürüji, şofýor bolsun. Oba hojalygynda e, kärendeki e, kärende ýerinde işlän kärendeçi bolsun, hiç tapawudy ýok. Doktor bolsun tapawudy ýok. Kim bolsa şo bolsun. Hiç bildiren ýok. Ýöne halal adam bolsun. Halal adam seçmek biziň üçin kyn däl-ä Döwlet. Biz halal adam seçmek kynmy biziň üçin? Görüp duran bilen adamymyzy seçmek kyn däldir-ä. Milleti yrkçylyga, milletparazçylyga getirip, şunça ýyllap getirip şu milleti şu güne düşüren şu ikisiniň häli-şindi yzyna ýene takylýan bolsa bu halk we ýa bularyň daşyna üýşen bu toparlar bar bolsa, onda gözüniň garasy aksyn Döwlet. Gözüniň garasy aksyn. Men-ä şulara garşy men. Gurbanguly-da garşy men. Şulara-da garşy men. Sebäbi ýurtda ozaldan wezipe eýeçiliginde işläp, işlän wezipesini öz bähbitine hyýanatçylykly ulanany üçin we şol wezipe döwründe öz şahsy we maşgala bähbitlerini düşünip, döwletiň gaznasyndan we döwletiň edarasyndan ogurlan pullary sebäpli ýurt daşyna çykyp korol ýaly ýaşamak indi-de ýurduň içine girip ýene toparlaýyn agdaryşlyk etjek bolsa men gaýtam indi ýene hem bulara hem muňa garşy. Meniň diýjegim bu, ine bu bular ýaly döwlet. Bar diýjegim bu. Men şulara garşy. Hem Gurbangulyga garşy hem muňa. Näme üçin oňa garşy? Munam aýdaýyn. Men şo döwürde şo Türkmenistanda kän. Men ýaşap işläp ýören döwrümde maňa hiç zat diýibilmediler. Men çykandan soň maňa şu taýda-da şo işimi goýdurjak bolup meniň maşgalamdan iki adam öldüreni üçin men etegim başymda. Meniň etegim başymda. Göz öňüne getir, başymam etegime goýdum. Meniň gorkym ýok. Meniň gorkym ýok döwlet. Hiç kimden. Indi geleli arada bu ýalan gepleriniň ýene bir subutnamasyny ýaňy Ragybem dile getirdi. Bu Baýram meselesinde, Baýram biz iki günüň içerisinde Istanbulyň Çağlayan adliyesinden ýagny nämesinden sawjy bilen Içeri işler ministri Süleyman Soýlunyň müsteşarine hat iberdik. Iki günde meseleni çözdük dedi. Dogrumy? Aýtdymy? Çykardyk diýdiler. Indi seret, bulaň ýalanyny men indi böyle subut getiriberýin. Muny iki günüň içerisinde meseleni çözüp siz çykaryp bilen bolsaňyz, Çağlayan adliyesinde prokurory tanaýan bolsaňyz, prokuroryň buýrugy bilen müsteşara hat goýberip, maglumat alyp bilen bolsaňyz, E peki siz iki günde mundan ozal ýaňky aýdyşym ýaly Dursultan Taganowa näme üçin bir aýlap, iki aýlap içeride tutduňyzlar? Bolýar şo gyzjagaz kim bolsa-da bolsun. Näme üçin iki aýlap, üç aýlap muny kim üçin, kime eşeklik edip durduňyz siz? Şol DBT-niň reklama bolar, DBT peýdasy bolar diýip şoň üçin etmediler. Onnoň şul adamlar seret indi, indi şul adamlar. Şul adamlaň tarapyny tutýanlaram şuny ýadyndan çykarmasyn. DBT we şoň bilen bile hereket edenler ýigrimi bäşin on dördünden başlap ýigrimi bäşine çenli köçä çykyň, demonstrasiýa geçiriň diýip çagyryş etdiler Türkmenistanda. Bularam Türkmenistandaky adamlaryndan wideo, surat sorap, hawa, heşelle kakýarlar. Biri-birine wideo iberip, surat iberip, habar ýazyp. Hiç kim çykmandyr. Türkmenistanda hiç kim çykmandyr. Aşgabatda hiç kim çykmandyr. Şeýdip heşelle kakýarlar. Heşelle kakýarlar. Indi häli Kämiliň ýadyndan çykaran ýene bir zady bar. Halmyrat Söýün tegelek stola gatnaşmakdan ýüz öwrenine aýdan sebäpleriniň ýene birem şu boljak zatlar bolsun, DBT özüni subut etsin, hany göreli, ondan soň gatnaşanyny gatnaşaryn diýdi. Görýäňmi bular? Bular heşelle kakýar. Bulaň ýagşy niýeti ýok. Şoň üçin kime ynanmaly eýle beýle gaty sadaja, sadaja logika, logika. Bir adamyň aýdýan zady bilen edýän işi gabat gelýärmi? Bir adam halka äsgermezçilik edýärmi? Bir adam ýalan sözleýärmi? Şoňa üns beriň. Eger şuny edýän bolsa, gerek däl. Ýok diýä, subutnama diýä, delilnama diýä. Eger siz hakykat bilen ýalany seljerip bilmeýän bolsaňyz, size ýüz tonna subutnama getirselerem düşünmeýäňiz. Hawa, ana boljak zat. Rozybaý. Olaryň özleri olaryň bagyşlarsyň olaryň özlerinde hiç hili özleriniň elinde şu mahal hiç bir tutara bir tutgy ýok. Sebäbi ozaldan ahyra belli bolan ýagny şahslaryň bir tutmak üçin ýa olar ozaldan ahyra öňem bir aýdylan söz bar bir agaja çykarkan diýede şu agajyň dalyny gyrman çyk diýede düşeniňde de şu saňa bir tutara bolsun diýede düşeniňde saňa tutalga bolsun diýe. Bular şu agaja çykan mahal agajyň dallaryny kyryp çykdylar ýokary. Türkmenistanda eken. Kyryp çykdylar, bir aşak düşdi, ýa tutma ýer ýok-da. Agaçdan tutma zat ýok. Näme boldular, tutara ýeri bolmansoň, bir ýere özüni atmaly-da, bir zat edip. Owa, indi näme boldy? Indi bular bu günlük günde nämemiş? Bular meýwe berjek agaçmyş, meýwe beren agajy daşlarlar diýip, o taýda bir iki sany ýene ildeşimiz, aýal maşgala, o daşdy. Aý, siziň berjek miweňiz başyňyza bela bolsun. Siz iýiň şo çüwrük miweňizi. Size afet noş bolsun. Iýiň Annamyrat miweden. Annamyrat Geldiýew diýilýän biri şeýle sorag berýär saňa. Onda sen näme üçin türke geldiň, başyň etegiňde bolsa diýipdir. Ine seret. Indi men muňa jogap bereýin. Onda sen näme üçin türke geldiň, başyň etegiňde bolsa diýýär. Gaty oňat ýazdy. Men türke gelmegime hiç bir sebäp aslynda meni biri itergen zadam ýok. Sebäp men itergi men öz maşgala ýagdaýymyň maşgala ýagdaýyma azar bermesinler. Men iň gowusy şu ýerden şulardan daşlasaýyn. Meniň maşgalam azar çekmesin diýip men şo taýdan çykdym men. Şo taýdan çykdym. Men häzirkiler ýaly o 2009-njy ýylda ýüzüme maska daňmadym. Adymy üýtgetmedim. Gözüme açki takmadym. Kelläme bagyşlarsyň o milletiň häzirki näme giýiş ýaly edip özüni tanatmajak bolup eýdip beýdip o çykan bolup. Men şo döwürem öz adym, öz familiýam, öz başym bilen şo ýerde halkyň hakyna hakykatyny sawunmak üçin, goramak üçin hereket eden adam. Emma men çykdym maşgala agzama azar gelmesin diýe. Maşgala agzama azar gelmesin. Men korkum ýok-a. Men korkum bolan bolsa men çykarmytym men şo döwür şo ýerde şol işi edermitim men. Ine men şulary häzir aýdyp otyryn. Şu taýdan ýaňky şol ýazan dostumyza-da, ildeşimize-de aýdýan. Bolýar, mene men bar, sen ýazdyň, gowy etdiň, gel, bile gideli. Gel men ene saňa ýene subut edeýin. Eger meniň şu dünýäden meniň gidenim bilen bir üýtgeşiklik gelýän bolsa, eliňizde bir tutary bolýan bolsa, geliň men özüm janymam pida edip görkezeýin size. Hany size näme gazandyrýar menden? We olardan siziň eliňize näme gazanç geljek? Režimparazlardan. Eger bar bolsa bir sözi buýursyn çyksyn aýtsyn haýsysy keminesimi başgasymy kim kim nähili bolsa hiç meni ilgilendiren ýok. Haýsy kanundan gerek bolsa haýsy maddadan haýsy jenaýat kodeksiniň haýsy bölüminden gerek bolsa nirde nähili tartyşaly dese men tartyşaýyn. Men uniwersitet okan ýerim ýok ýokary bilimim ýok meniň. Orta bilimim bar. Ine meniň orta bilimim bar. Gelsin, meniň öňüme çyksyn, gelsin gürleşeli. Hakykata dogry gelebiljek adam öyle. Hakykata dogry gelebiljek adam ýok. Hakykata dogry gelen adam hökmany suratda hakykat üçin kellesini dik tutar orta çykar. Ýüzi ol adamyň ýüzi iki bolmaz, bir bolup çykar. Hakykaty gö deň gelebiljek adamyň ýüzi tek ýüzli bolar, bir ýüzli çykar. Hakykata gelmejek adamyň ýüzi iki ýüzli bolar, iki ýüzli, ene iki, iki ýüzi bolar. Biri binamys, biri başga bir ýüzli. Türkmen diýip biri. Ine şoňa düşüner. Ine şonda düşüner geljegine. Rozybaý, Türkmen diýip biri teswir ýazypdyr. Döwlet aga siz köpüň adamsy, size her hili pitjiň atarlar, siz oňa aldyrmaň, gahar etmäň, giň boluň diýip. Sag bol Türkmen berýän bahaň üçin. Mynasyp boljak bolup elinden gelenini ederin. Bärdäki maksat gahar etmek ýa zat etmek däl-de, adamlaň sabyr käsesi doldy, joşdy. Sebäbi bul adamlar ýöne agzyna gelenini gürläp, agzyndan sözüň ýerine poh akdyryp, türkmen halkyna her gezeginde äsgermezçilik edip, ýo bu halk şeýle, bu halk eýle, şeýle, onda sen kim? Sen kim bul halk şeýle bolsa? Hawa, şu halk seni baý etmedimi? Şu wezipelere şu şu halkyň sen arkasyndan gelmediňmi? Hawa, şu günki günem şu halk saňa ýaňy teswirlerde biri ýazdy, şolaň kanalyna ýaman köp reklama çykýar diýip. Hawa. Şo reklamalar bilen alyp oturan gazanjyňyz şu halkyň arkasyndan dälmi? Bir utanmaly bar-a, bir edýän zadyňyzdan. Halmyrat aga-da bar-a, nebsimi agyrýar-ow. Indi her kimiň ýanyna baryp, her kimiň ýanynda bolup, her hili bolup gördi, iň soňunda gelip gelip tapan adamam şumaý. Ýok, indi Halmyrat aganyň düýn Biz Halmyrat aga, Halmyrat aga aýtdyk, ýaşulydyk. Şu türkmen halkynyň bileleşigi, agzybirligi üçin bir pursat dörese, şondan diýdi, şony bileleşip edildi ýa bileleşip edilýär görnüşinde şony halk köpçüligine ýetireliň, halk köpçüliginiň öňünde şu zatlary şeýdip aýdalyň, halkyň ruhuny götereliň zat diýsek, Bolýa bolýa zat diýip gitdi. Baryp oň ýanyna barandan soňam ol pohuň mafiýasynyň ýanyna barandan soňam eýýäm 360 gradus üýtgäp başga zat edip dur. Menä bara düşünmedim bul adama. Halmyrat aganyň ýene bir ýalanlygyny ýene bir ýönekeý nämesi. Geçen günki gürleşiginde näme diýdi? Türkmenistanda eger şeýle diýe nämeler režimparazlaryň diýä ýaňky şeýle zulumlary bolansoň diýä biz ýurda diýä zat geçirmänsoň ýapyk bir döwlet bolansoň biz ýurda hiç zat goýberip bilemiz ýok diýä-de. Ynha häzir diýä ýurt şo döwlet diýä-de açsyn diýä-de gir nämeler diýä-de. Ine men şu taýdan diýä eý çagalar bilen bagly bir mesele boldy-da. Men şu taýdan bir konteýner diýä girmedik täze eşik goýbereýin diýdi. Ine seret, muny Halmyrat aga geçen gün özi diýdi. Mundan birnäçe aý ozalky çykan çykyşynda bular öz hasaplaryny, bank hasabyny açyp halka hasap berip otyrlar, sene bu gün hasabymyza munça pul geldi, bu gün eýle pul geldi, bu gün beýle pul geldi diýip hasap berip ýören döwri bardy ýadyňa düşýän bolsa. Şol gepleşikleriň birinde näme diýdi? Adamlar gaty görmäň, bizem bärde. Puly ýerden tapamyz ýok, hawa. Bizem özümiz işläp zordan gazanyp günümizi gözeranymyzy görünip ýörüs. Bizde-de artykmaç bir pul nämemiz, maýamyz ýok elimizde diýdi. Indi bu gün näme, düýnki gepleşiginde näme diýdi? Ýol açsa diýip men bir konteýner diýe egin-eşik goýberip biljek diýe. Täze geýinmedik. Halmyrat aga şu taýdan bir jogap beriň. Ýok, hormatly Halmyrat aga. Hawa. Ýaşuly, eger niýetiň bar bolsa, wyždanyň arassa bolsa, eliňi ýüregiň üstüne goý. Goýbermek niýetiň bar bolsa, ozalky gepiň bilen düýnki gepiň är ýigidi bol dany, gerek bolsa häzirem her dürli ýol bilen sen şol goýberjek ýüküňi Türkmenistana şu egin-eşiksiz, ýalaňaç gezip ýören çagajyklara ýetiribilersiň, ýa maşgala eneler agzalaryna. Emma niýet bolsun, niýet. Niýet bolmadyk sürece niýetiň bilen diliňdäki, beýniňdäki üçüsi bir ýerde bolmasa, her haýsy bir zat diýse peýdasy ýok. Hiç gürleme. A bularyň şo döwürde açan hasap, bank hasaplary emma soňunda ýüzlerine parçyldady, ýüzüne suw oldy barysynyň. Garrylyk bir dertdir, adam öldürmez, öldürmese bu jahanda güldürmez diýýär. Garrylygam bir dert. Rozbaý indi şu taýda jemläli. Ine Nastýa Nastýa diýen bir tomaşaçymyz hormatly Döwlet Baýhan Rozybaý mundan soňraky plan programmalaryňyz barada aýtsaňyz soňky ädimi nädip ätmeli şolardan habar beriň diýýär. Nastýa biz hemişe belläp gelýäs. Aglamaýana emjek berilenok bagyşlaň. Bu ata atalaryň sözi, nakyl. Şoň üçin türkmeniň bir garaşsyz öz metbugat organy bolmaly, telewideniýesi bolmaly. Häzir uruş, informasiýa urşy gidýär. Şu adamlaň şu türkmenleň her gün türkmenleri äsgermän türkmen şeýle şu türkmeni äsgermezçilik edip şu kanalda çykyş edip oturmagynyňam düýp sebäbi şol. Adamlaň aňyny küteltmek, adamlaň aňyny üýtgetmek. Bu informasiýa urşy. Şoň üçin hökmany suratda eger biz ýeňiş gazanjak bolsak, ýeňiş gazanjak bolsak, hökmän biziň öz kanalymyz, mediamyz, metbugat organymyz bolmaly. Şu bolmasa bolanok. Şu bolmasa bolanok. Aktiwistler çykdy. Ne bir metbugat beýannamasy bar, ne bir zat bar, hiç zat ýok. Näme boldy? Edil samanyň ody ýaly bolup gitdi. Şoň üçin bize media, metbugat gerek. Metbugady güýçlendireliň. Informasiýa frondunda güýçli bolalyň. Informasiýa urşunda güýçli bolalyň. Bir mysal. Çe Guwera, hemmäňiz bilýäňiz. Çe Guwera nädip halkdan goldaw aldy, nädip halky ruhlandyrdy, halk bilen bile hereket etdi. Näme diýýär? Çe Guwera diýýär, frontdan çykyş edýär. Size frontdan seslenýär, halkym diýip gürleýär. Radiýaň üsti bilen häzir Eýranda oturan kökden dinji, fundamentalist, şerigatçy, diniň bilenem bir kän uzakdan ýakyndan arabaglanyşygy bolmaýan häzirki mollalar, režim, türkmen sährada türkmenleri gyrýan, ýok edýän režim nädip geldi? Homeýniň daşary ýurda çykandan soň ilkinji eden işi näme bilýäňizmi mähriban doganlar? Radio açmak boldy. Radiýaň üsti bilen edil şu biziň garrylamyz ýaly gürledi oturdy, gürledi oturdy, ütül ütükläp otyr, ütükläp otyr adamlaň kellesini küteldi otyr, küteldi otyr, küteldi otyr. Iň soňunda näme boldy? Eýranda yslam rewolýusiýasy boldy. Bolmaly däldi ýöne boldy. Nämäň güýji bilen? Metbugatyň güýji bilen. Ine şoň üçin, şoň üçin, şoň üçin bu adamlaň metbugata hüjüm etmesi, metbugady ele geçirjek bolmasy, žurnaliste hüjüm etmesi, hakykatlaň ýaşyrylmagyny islemesi, bilinmegini isle islemän şoňa garşy çykyş etmegi, hakykatlaryň gürlenmeginden gorkmagy, çekinmegi şularyň hemmesiniň düýbünde metbugat ýatýar. Gynansakda şu günki günde Azatlyk türkmen halkynyň erkin sesiniň, azatlygynyň metbugaty däl. Şoň üçin hem hökmany suratda gyssagly ýagdaýda bize özbaşdak garaşsyz metbugat gerek. Ine, bul işlerem edilip otyr. Erkin ses kanaly dürli dillerde häzir bölümler açyldy. Her kim ýerli-ýerden işleşip otyr. Şeýle illeşlerimiz gelýär, ömri uzak bolsun. Şwesiýadan bir illeşimiziň özi bizi tapdy. Özi bize teklip etdi. Özi, öz-özi bizden hiç zat soraman özi biziň bilen bile, bize goşulyşyp, biziň bilen bileleşip Erkin Ses kanalynda işläp ýör. Tanamyzogam bolmasa şony. Hawa, tanajagam bolamyzok. Sorabam duramyzok şony. Ýöne ýürekli, mert oglan, edermen oglan, hünärli oglan goşuldy, anha, bile göreşip ýör. Köp zat edip ýör. Ondan başga-da oglan-gyzlarymyz beýleki bölümleň açylmasy üçin her kim şeýdip işläp ýör ýerli-ýerden. Nesip bolsa bulaň hemmesiniň hasylyny görersiňiz. Türkmeniň öz metbugady, bizem informasiýa göreşinde, informasiýa söweşinde bar we biziňem elimizde güýçli serişdämiz bar, şony hasam güýçlendirmeli. Erkin ses kanalynda, Erkin ses türkmen we beýleki kanallarda edilýän türkmen bilen baglanyşykly, türkmeniň ykbalyna täsir edäýjek, türkmeniň il-gün bähbitli meselelerine garaýan gepleşiklerini ýaýradyň. Hiç zat edibilmeýän bolsaňyz barmaklaryňyz bar-a, jadyly barmaklaryňyz. Kompýuteriňiz bar, eliňizde telefonjygyňyz bar, paýlaşyň hemme ýerde. Twitterden paýlaşyň, Instagramdan paýlaşyň, Facebookdan paýlaşyň, YouTubedan paýlaşyň, nemeden, Imodan paýlaşyň, hemme ýerden paýlaşyň. Ine göreş, şeýdip göreşiň. Rewolýusiýa edenler nädip gazandy? Metbugadyň üstünden gazandy. Şoň üçinem başga niýeti bolan, päli ýaman bolanlar žurnalistlere hüjüm etýär, žurnalistlere poh atýar. Şoň üçin, şoň üçin şol hakykat bilinmesin diýip. Şu günlükçe 2 sagat 20 minutlyk şu günki gepleşigimizi, efirimizi şuň bilen tamamlalyň onda. Erkin Ses metbugat gullugynyň başlygy Ragyp Kämil Ilbegi doganymyz, dostumyz, egindeşimiz gatnaşdy. Öz garaýyşlaryny beýan etdi, aýdylýan töhmetlere, ýalanlara jogap berdi. Öz taryhda, ýakyn taryhymyzda, ine ýaňy gyzgynjak, intäk gyzgynam geçmedik, şu 25-nji sentýabr ondan öňi we soňy bolan zatlary, özi şaýat bolan zatlary aýdyp berdi. Hawa. Rozybaý tejribeli birinji diktatorlyk döwründen bäri göreşip gelýän graždan aktiwisti, şeýle-de habarçy. Azatlyk Radiosynda işledi köp ýyllap. Häzirki döwürde-de Türkmenistanyň Hronikasynda we beýleki gulluklarda türkmeniň meselelerini dünýä köpçüligine ýetirmek, adam hukuklary guramalaryna ýetirmek üçin işläp zähmet çekip gelýär. Rozybaý sag bolsun, elleriňe güller bitsin. Şuň bilen onda şu ýerde tamamlaly, soňky sözüňi aýt. Näme diýeýin, adamlara öz ildeşlerimize, raýatlarymyza esasanam şu daşary ýurtdaklara aýtjak zadym şul, Hakykaty ozaly bilen şul eger maksadymyz şol döwleti, şol watanymyzy diktator režimden gutarmak bolsa, geliň şu hakykaty ozaly bilen göz ýetireliň, hakykatlary aýan edeliň, hakykatlaryň yzynda bolalyň, hakykat bilen bile ýol tutalyň, ine şonda bir bolarys, bile bolarys, bir ýumruk bolarys, bir süten bolarys, bir-de bitewi bir ulakan bir döwletiň eýesi bolup bileris. Bitewi bir ulakan döwletiň eýesi bolup bileris. Ene diýjek zadym şul döwlet. Şu ýerde Oguzlaň beýik baştutany syýasat adamy, Türkiýe döwletini döreden, sowgat edip giden beýik bir gyzyl oguz baştutany bar, Mustafa Kemal Atatürk. Şoň bir gowy sözi bilen men tamamlamak isleýän şu an şu günki efiri. Näme diýýär? Bir gün diýýär, meň sözlerim, meň aýdan zatlarym bilime, ylyma ters düşse diýýär, şonda diýýär, ylymy, bilimi saýlaň, meň aýdan zatlarymy saýlamaň diýýär. Ine şular ýaly beýik adam. Onnoňam türkmen halkym Atatürküň aýdan sözleriniň ýene biri bar, iň täsirlisi, Siziň mätäçlik çekýän gudratyňyz diýe, damarlaryňyzdaky asyl, hakyky arassa ganda bardyr diýe. Şondan alyň gudraty, şondan alyň güýji diýe. Türkmenler, taryhyňyz, halyňyz, nagyşlaryňyz, dutaryňyz, aýdym-sazyňyz, sungatyňyz Deňi-taýy ýok. Ýok hiç bir ýerde. Şu dünýä ýüzünde ýok. Başga planetalarda-da ýokdur. Şu zatlar, şu dünýäň şeýle ajaýyp zatlary, sungatlary, eserleri, el hünärleri, zergärlikleri asmandan düşmedi. Siziň hemmäňiziň ganyňyzda, hemmäňiziň geniňizde şu beýik sungat, taryh, hemme zat ýatyr şo taýda. Şony oýanyň, oýaryň şony. Şoňa dürtüň. Oýaryň şony. Geliň indi bileleşip türkmen halky üçin bilelikde göreşeliň. Metbugat göreşine goşulalyň. Bizem öz agitasiýamyz bilen öz hakymyzy, hukugymyzy bütin dünýä eşitdireliň, halkara guramalaryň ünsüni çekeliň. Öz derdimizi gün tertibine getireliň. Dünýäň esasy temalarynyň arasyna sokalyň türkmeniň derdini, kynçylyklaryny. Ana biziň etmeli işimiz. Oňa-muňa pitjiň atmak däl, ýalan töhmet atmak däl. Ana esasy edilmeli zat. Şonam edip otyrys. Şoň üçin berýän, beren, berýän we berjek gollawlaryňyz üçin häzirden köp sag boluň. Taňry ýalkasyn. Alladan gaýtsyn. Toý saçakly görüşip durmak nesip etsin gysga wagtda ata watanymyzda. Rozybaý gepleşigimize gatnaşyp wagtyňy aýyryp tomaşaçylarymyza tomaşaçylarymyza öz taryhy tejribeleriňi ýetireniň üçin köp sag bol. Bolýa sag boluň. Sizde sag boluň. Gijäňiz rahat bolsun hemmäňiziň. Hormatly teletomaşaçylar, mähriban teswirçiler, hemmäňize köp sag boluň. Alla ýalkasyn. Wagty gyzyldan gymmatly wagtyňyzy sarp etdiňiz. Taryhy hakykatlary diňlediňiz. Şu hakykatlary jar ediň, paýlaşyň. Goý, hemme kişi bilsin, geljek nesiller bilsin. Hiç kim aldanmasyn, hiç kim çürkenmesin. Eger biziň aýdýan zatlarymyz logika ters gelse, ylyma, bilime ters gelse, bizi däl, logikany, akyl-paýhasy, bilimi saýlap alyň, mähriban doganlar, mähriban ildeşler. Allah ýaryňyz bolsun. Eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin, köp sag boluň. Rozybaý, toýda görşeli, köp sag bol. Sag boluň.